belli bir ýagdaýdan soň adamyň kellesi ütgemene başlaýar, näse Gurbanguly ýaly. Gurbanguly mine öz beýikligini bide görkezmek üçin öz adyna ullukan Türkmenistanyň taryhynda görülmedik şäher açdy öz adyna. Bir adamyň adyna bir san şäher. Arkada şäheri. Hemme şoň içindäki köp zatlara da şo arkadagyň ady goýulan, meselem arkada futbol topary bar, arkada kanal var, arkada ondan hiç adamlar jaýly. Yo, jaýly bolmaýar, sebäbi nädip jaýly bolmaýar, sebäbi ol şo arkada şäher bar, gaty gymmat boldy. Sebäbi oň hem içi diňe akylly teknologiýadan barat. Akylly teknologiýada gymmat. O arkada şäher üçin 5 milliard dollar çykdy. 5 milliard. Hökümetiň öz beren maglumatlaryna görä. Mümkin ondan hem kän çykandyr. Ondan şo 5 milliard dollary indi sen bir ýerden tapmala, o büdjetden aldyň aty o puly sen. Büdjetden aldyň, indi büdjete ýerine goýmaly. Sebäbi büdjetdäki pul hasaply durýar. Meselem o ýerde aýlyklar bar, pensiýa bar, ondan başgadan kän halkyň haky bar büdjetde. Halkyň pulu bar. O büdjetde ullukan şäher gurmak üçin aýrylan pul ýok. Ol biziň ýurdumyzda oňýary diňe şo gadan gelýän pul bar bizde. Şo gadan gelýän puly nemetmesen peýdasy ýok. 6 aýlyk işleseň derrejek jaý berýärler, 5 ýyldan soň 8 milyon geçirip başlayan. Berýändir da. Berýändir ýöne hemme senin berýän maglumatyň dogry däl. Hemmeti ol senin aýdyşyň ýaly däl. Ol arkada şäheriniň çykdaýjysy ummasyz her öýü almak üçin 350 000 dollar pul bermeli. Şo arkada şäherindäki jaýlar 3 komnat bir neme. Şol 350 000 dollar. Ve çıkış etdiğin bir peýdasyny gördüňmi? Bir peýdasyny bar, ine senin bir siýasata goşulmaňyda, ine şöhrek gelip maňa sora bermeňde 2 ýyllap çıkış etdiň. Indi men 2 ýyl çıkış etmedim. Senin görýäňiz ýalan. Men de 1 ýyldan bäri çıkış edýän. Ondan öňe mene kerekede arka tarapda ýüzüm görkezmän videolar goýýardym ine şu kanallarda, DVT kanalynda videolar goýýan. Mene esas tema geleniň de Tidine diýmek, ada kendisi siýasata goşulmana başlapdyňyz. Siýasat hakda pikir etmene başlapdyňyz. Öz taş döwrüňizdäki ütköşükler siýasatdan gelýär. Siýasata goşulmasaň, şo ütköşüklüň manysyny bilmeýän. Düşünjek bolsaň siýasata goşulmaly watandaşlar. Meselem büdjetden näçe pul gitdi, ýylda biziň büdjetimizde näçe milliard dollar gelýär, dollar nädip düşürip bolýar. Ondan aýlyklar nädip köpeldip bolýar, pensiýa nädip köpeldip bolýar, ol inwalitleriň puluny nädip köpeldip bolýar. Ana şo zatlar biljek bolsaň siýasata goşulmaly, ekonomika goşulmaly. Şonuň üçin hem tamam habar berdilermi bu büdjet. Maňa liderde aýdyp durlar ony, maňa habar bermek gerek kel ony. Ýöne men ýöne özüm gözläm tapýan ony. Türkmenistan aýtmasa-da daşary maglumat beriş kanallar var. Şo kanallarda Türkmenistan barada hakyky maglumatlar alyp bilýän. Meselem häzirki wagtda dünýäniň umumy dünýä banky bar. Şo umumy dünýä bankam Türkmenistanyň berýän maglumatlaryny anlanok. Umumy dünýä, sebäbi umumy dünýä banklary, ondan umumy dünýä habar beriş serişdeleri. Umumyň şo Türkmen hemme döwleti öwrenýär olar. Meselem Afrikada döwletler öwrenýärler, Amerikany öwrenýärler. Hemme şolar barada umumy bir maglumat çap edýärler. Mysal üçin Türkmenistanyň ekonomikasy, ykdysadyety nähili, ondan Özbegistanyň ykdysadyety nähili, şol ýurtlarda azatlyk barmy, ýokmy, şol zatlar hakda umumy maglumat berýärler. Ana şol maglumatlar diňleýän men. Köplenç. Size de şonu dinlemeye maslahat berýän. Ýene de ine şunýaly Ilya Varlamov täze Türkmenistan hakda video çykardy watandaşlar. Yani şu arkada şäher barada. Ine bir öňkü videolary, ine şunu YouTube'da görüp bilersiňiz. Ilya Varlamov diýip ýazsaňyz, täze videosam çykka, öňkü videosam çykka. Öňkü 4 tane video var, ine bir 5-nji watandaşlar. Ine şunu YouTube'da görüp bilersiňiz. Hökman görüň, ýaman gowy çykartdyr. Ine arkada şäher barada arkada şäheri näçe milyon dollara guruldy. Ondan
arkadaş şehrinde ne hil yaşap bolýar, arkadaş şehrini içindäki mümkinçilikler barada, ondan arkadaş şehriniň näme beýlek şäherlerden tapawdy bar, şu zatlary dolu aýdyp berýär. Men tide biraladyk aýdyp bereýin, arkadaş şäher barada. Arkadaş şäheri Türkmenistanyň taryhynda görülmedik şäher. Akıllı şäher. Tebe Türkmenistanyň taryhynda hiç kim üçin, Niýazow üçin, hiç kim üçin öz adyna bir şäher gurulmady. Meselem arkada öz adyna bir tane şäher gurdy. O Niýazow öz adyna ýadygärlik, ýa bolmasa köne şäherleriň adyny öz adyny goýup ber. Bu geldi. Näme olsa men seli arkada sen näme bir şäheriň adyny täzelemek bolmady, oňa diýdi özüne bir tane şäher gurdy arkada diýip. Ana meselem Niýazow özüne Rasnawodyň adyny Türkmenbaşy diýip goýdy. Bir özüne bir tane şäher gurdy. Açyş innovasiýa. Karasonyal biziň arkadagymyz özüne bir tane ullukan şäher gurdy. Ene şu arada ine film vatandaşlar. Arkadaş şäheri nähili, arkadaş şäherinde bir ýaşaýarmy? Adam arkadaş şäheriniň bahasy näçe, onda kereýiň bahasy näçe? Şu zatlar barada ine film bar. İlya Varlamov diýip ýazsaňyz çykýar. 5 tane videosy var, ine BMT'de çykan videosy vatandaşlar. Obzor samого нелепого города мира diýär. Dünýäniň iň bir direktir şäheriniň direktir şäher barada maglumatlar diýär. Köplenç diýerler da Türkmenistana barda gurulýar, Türkmenistana barda et. Eger men Türkmenistana baryp öz hakymy talap etmene başlasam, hökümet işgärleri öz işini etmeli bolýarlar. Düzetmeli bolýarlar. Hemme problemalar, meselem aýlyklar galdyrmaly, bankda dollar bermeli, başga da müňlerçe problemalar bar, şolary düzetmeli bolýarlar. Olary düzetjek bolsaň, hökümetiň öz işini başarmaýandygy ýüze çykýar vatandaşlar. Düzetip bilmeýär sebebi. Düzetmek üçin kelle gerek oňa. Bir wekilli adamlar gerek. Düzetmek islemeýändikleri üçin bizi çykyş etmege ýol beren okda vatandaşlar. Şol zatlar bir talap edýär, talap etmedik dawa edýärler. Ondan şonuň üçin biz şu işin başarmayan hökümeti işten aýyrmaly. Buların da işten aýrylmajak bolup bara aýaklaryny direp durarlar. Şonuň üçin biz hareket etmeli. Biz bolýan zatlary taýrap durmaly. Her kim her ýerden Türkmenistan düzetmek üçin ulgasa, hökman bir zatlar üýtgejegine dokumentarny işler düzgünliğine menim özüm gördüm. Dokumentarny bolman kagazda emme gat düzgündür da ýöne bile o kagazda düzgün bolany gerek. Gel hakykatda düzgün bolsun. Hakykatda düzgün bolmaly. Adalet nirede ondan. Adalet yok vatandaşlar. Adaleti biz yola koymalı. Hemme yurtlarda adaleti halk yola koyuyor. Hemme yurtlara. Halklara özüne güvni yetmeli. Özünün bakasını bilmeli. Biz öz bakalmadı. Bilemdik vatandaşlar. Yine şu orada 38 adam oturuyor da olayın şu öz bakamadın, özümün ne derecede kovu yaşamalığımı bilmeyenliğimiz için biz kötünüyoruz. Yurttaşında. Yoksam hemmemiz özümüze hormat koyup şu Türkmenistan'da yaşap, Türkmenistan'ın hükümetinden sen işin et karanda da sen ne bidi kötüyen, ne bidi yurttaşına uğratyan, men de 5 yıl oldu, näme men de öýe gelmedi, dämi? Diýip sormana bizde yürek yok. Şol hökümetten şonu sormana men näme üçin de yurttaşynda galmaly, men näme üçin Türkiýede ýaşamaly, men näme üçin Russiýada ýaşamaly, men näme üçin Türkmenistan'da ýaşamaly däl, işlemeli däl diýmene yürek yok bizde. Ana şonu diýip hemmemiz bilelikde diýip başlasak, hemmemiz şeýle pikir edip başlasak, onda biz Türkmenistan'da hökümeti öz işine etmeye mecbur eder. Şu öz işini etmeyecek bolup bize basış etýär. Yurttaşyndaky adamlar gürlemesin, yurdun içindeki problemalaryny aýtmasyn diýip. Dost kellen bu işleyen olsa Türkmen. Wagt men häzir haji, men häzir Türkmenistana barar. Ine şuňal gürlemene başlam. Birinji tarap internet ýok men, YouTube, TikTok ýok. Häzir go tutanok. Tutgan ýerinde de. Häzir bolýar, ben tutgan ýerinde gürlemene başlar. Dollar düşür, aýlyklar galdyr, pensiýany galdyr diýerin bolýan. Ondan olar şonu başarmadylar.
şonu işin başaran ok olur. Şu işin başarmayandı üçinem maňa batyş edýärler, taňa batyş edýärler. Siz ýurtdaşynda galyň, biz bärde boljak. Yani biz hiç saat ütgötjekkä, tebebi ütgötmek üçin kellämidi işlänok. Biz tupoy diýip aýdan oklar olar dilde. Ýöne bir de batyş edýärler aşaplyk bilen. Bizi kelär edýärler. Şonuň üçinem şu hökümet öz işini eder ýalyk, biz bärde birleşmeli, birleşip barabam hökümetiň ýakasyndan tutmaly. Aýten şu adetçiller bizi birleşdirmän getdiň, öz işini etmän getdiň, inde edersiň diýen de ýakasyndan tutýan bolar, ondan olar işlemäne başlaýarlar. İşin başarmasa da işten aýryan. İşin başarmasa işten aýryan. Ana? Bütün ömrüňe gulaňy sallap gidenmen, bir gedek çykýan, bir gedek şu hökümeti düzetýän, ondan soňra jylawyny elden bermeli däl ýöne. Kim geçse geçsin, bir gedek şonu işten aýryp görkezsek, ondan biziň güýjümizde indiki geçecekler ınanar. Indiki geçecekler Gurban Guly Serdar ýaly bolmaz. Indiki geçecekler gorkarda öz işini hasardap etmäne başlarlar. Başarsalar, başarmasalar. Başarmasalar yeni işten aýryan. Ine şu wagt ýurtdaş şon ýalda. Ýurtdaşynda uruşýarlar, ölüşýärler, ýöne şonu işten aýrýarlar, bir işleýän hökümet şoýup goýýarlar. Yo, men ardugyň galaryn da, ýöne sizem şonu ýaborsyňyz. Sizem. Bolýa men 6 milyon adam ardugyndan galyp durýan men kisat. Men kisat. Ýöne sizem galarsynız. Ardu etip gidersiňiz. Ine ağlap görürsüňiz da ýurt nemede, TikTok'ta, YouTube'da, öýmide gidesime gelýär, öýmide gidesime gelýär. Haçan gider diýip ağlaýaňyz. Ağlaýaňyz da. Şonu ağlamaly däl. Şonu erkek ýaly boýnuň aldyňmy, erkek ýaly durmaly. Doğulduňmy, erkek ýaly bir mert bolmaly da. Adamlar häzirki günümizde gowy adamlar bara okunyň önünde de mert bolup durdular. Tankyň önünde de mert bolup durdular. Biz ýaly namarslamadylar. Ağlap, aýyna bugün mertleri öýmede barar diýip gelmedi. Boý otym gidip gelip. Gidip gelip durarsyň ýöne sen gidip şo ýerde iş tapmarsyň. Gidip şo ýerde işlemersiň, gidip şo ýerde dogry düzgün aýlyk almarsyň. Şonu ýola goýalyň diýen men size. Öz ýurdumyzda ýaşalyň. Ýurtdaşyna diňe din jalmana gitsin giden adam. Ýurtdaşyna diňe okumana gitsin. Öz çağalaň ýanyndan girip çyk. Gerek däl. Yo, sen gerek däl bolsa sen şu watanyňy düzetmeli bolsaň. Watanyňy düzetmesen bolmada sen gerek däl bolsa adam. Sen çağaň bolar. Çağaň senden soramazmy? Ey atam meni birazcık bir hereket etmedin bu ýurdu düzetmek üçin diýip bir diýmen bolsaňa. Sen şo ýurt erbet bolsa, seniň hem ýagdaýyň erbet bolar. Sen ýurtdaşynda bol, sen ýurt içinde bol, nirde bolsaň bol, watan seniň watanyň. Sen şonu düzetmesen, şo seniň ýüregiňde durýar şol. Sen bol Türk'ün raýatlygyny, Russiýanyň raýatlygyny al. Nirde bolsaň bolay, sen watan seniňki. Watan bilinki. Şonu düzeltmesek gitjek ýermidi ýok. Bir seret başga ýerlerde görüşýärler. Başga ýerlerde hemme zat aýtýarlar. Adamlar protesta çykýar ýurdun içinde. Ine men ýurdun içinde gürläsim gelýär, men gürlemänler ruhsat beren oklar maňa. Hemmemiz bile gideliň Türkmenistanyň içinde şonýaly her kim öz derdini talap etsin. Derdini aýtsyn, problemaň çözülmegini talap etsin. Ana şonu bir edip bilsek, onda bizde ullokan problema bolmaz. Ýurtdaşynda işleýänem galmaz. Şonuň üçin hereket etmeli. Şonuň üçin birleşmeli internetiň üstüne. Öňkü döwürde ýaly ol meçidiň depetine çykyp, "Ey plany gel, plany toy edýär, plany bayram edýär, sünnet toy edýär, ýa oglaýyndyr ýa" diýip, ýa bolmasa uruş başlady, ýa bolmasa ýene bir adetde diýip sen adamlar toplap bilmeýän. Häzirki wagtda diňe sosial media ýa-da telewizionyanyň üstülen adamlary bir ýerek toplap bolýar. Daşa ýurtlarda diňe sosial media ulanýar şonuň üçin. TikTok diýdiň, YouTube diýdiň, ýene bir uygulama prilajenýa ulanýarlar. Ýöne şonuň üçin şu datlar. Meselen bir bunt etmek üçin, halkyň derdini aýtmak üçin. Meselen TikTok'un üstünden
Ana özdekinini görkezip galyp bir adamlar. Özdekinini görkezip yıldız bolup bir adamlar YouTube'un üstünden. Ondan biz halk olup bize mi özbekliydimiz ulanmalı şu TikTok'u, YouTube'u. Gitmeli de Türkmenistan'da bir tatlar üyt götmeli. Vah maňa galdy. Sana da galdy, maňa da galdy. Hemmeme de galdy. Biz nirede bolsam şu watanyň çagasy biz. Şu watany düzetmesek bolanok biz. Derdimiz içimizde galsa biz derdimiz var ine taşlar gutordy. Şu taşlar sakallar şu derd üçün dertten ýaňa şu taşlar sakallar galmady mende. Dert duran ogul dert ýaryp çykýa içinden. Sen gödüňi gulaňy ýymda ýatyberýär onuň içinde. Barybir ýürekde dur ya. Barybir ýürekde sen şol Türkmenistan düzeltmesen bolanok. Senin gödüň kördele, sen görýäňine goňsyň erbet ýagdaýda o wada şuň erbet ýagdaýda senin şäherinde bir zatlar bolup dur. Şäherinde suw alyp ýaty bir ýerini görsäň ana düýnüň balkanda Krasnovodda ýangyn boldy ullokan ýangyn boldy Krasnovodda. O gödüňi gulaňy ýapyp asmany masuda diýip görmediler indi. Dinle meni. Näme kemçiligiň bar sen? Aýtsana, sen kemçiligiň men düzeldiňde. Näme sen özüň kemçiligiň, näme kemçiligiň bar? Şonu aýtma. Meniň watanymda hemme zat kanunyna görä boldy. Näme kanunyna görä? Onu sen sana göre bir kanun ýangyş etdimi? Sana bu göre bir ýangyşy boldy. Hem sosial media ýok. Ýurduň. Bu bara 20 ýylda emmesi Instagram'ın var, TikTok'ta yarısından köpüsü seni beraber Türkmenistan'dan seyrede bu türlü şolar. Näme gerek? Türkmenistan'dan seyrede bersinler. Ýöne şolar Türkmenistan'dan çykýarda, Türkmenistan'da mesela meniň problemim bar, ine meniň jaýym ýok, meniň ýolum ýok, meniň suwum ýok dogry düzgün, meniň aýlygym ýok dogry düzgün diýse, şonu gelýär-de hökümet alyp gidýär. Gururwan biýitine getirýär, sen gaýdywan şonu ýagat diýäýmedi. Seni diýen bir kemçiligiň barmy? Näme kemçiligiň bar? Aýtsana, men seň kemçiligiň düzeldiňle. Bana ýurduň içinden şon ýalyk gat gurlayan adamy, öz derdini aýtýan adam görkezip. Aýt diýen sen näme kemçiligiň bar? Aýt. Ben aýtdym sana şu wagt, sen gulak kermiýär. Näme diýdiň? Görkezip ýurduň içinde kim bar ine öz derdini aýdyp bilýän adam barmy? Men sana hazır senin näme derdiň bar? Şonu aýt diýdim. Bana birilerini sorap otur diýmedin. Benim derdim adamlar Türkmenistan'da gurulap bilenoklar. Olaryň şeýle pıçağı direk koydular, şeyden ağzından yaptılar, şeýle pıçak durşardı. Egerde gurulaýsaň, şu pıçağı çekdi. Hemmeden gürlep otur, hemmeden gürlemen adam gürlemesi gelmeýär. Kim gurulap otur? Meselen görkezme. Diýmeli. Ben diýme, sana goşulmalymy, näme etmeli? Ýok, öz derdim aýtdym. Meselen bu ýok diýsin, tok ýok diýsin. Doğru değil, siz hiçbiriniz doğru değil o, hiçbiriniz. Ya Cengiz Türkmenistan näme o Türkmenistan içinde näme bir uruş boldy, näme ýemmeşe paragat Cengiz Keniki zaýbar edip bolýanyňyz öňüme çykyp bara. Men sana bir saat saat berjek, ýekece saat berjek. Hemme uruş gidip bara. Türkmenistan uruş berdi. Gödüňi ýym, agyňdan ört. Türkmenistan'da ne yapıyorsun? Türkmenistan'da bir kapı aç. Sen yaşap bilmeyen, sen başka dünyada yaşap bilmeyen, sen başka dünyada senden başka adamlar var. Her kim senin para kaçırıkta yaşanok olur iymesi gerek olur dem almalı, olur görmeli, olur lezzet almalı durmuşlar. Olur sen ya asman masuda olsa karnında pokuy dikti de. Açık duruyorum. Olur yaşama isteyen. Çok diyorum dedi mi sana biri? Aytma ona şu zaybal etti onlar o. Aç o gaza getirmek olur bari. Doğan. Yok, sen görüyorsun TikTok'ta bir sürü adam problemim var. Yurda gidesim geliyor, enamatam görüyorsun geliyor, çağan görüyorsun geliyor deyip ağlar katıyorlar. Sen görüyorsun ok mu? Şu önünden çıkayma, önünden çık. Cengiz Ken'e ayağınızı döksündürüyorsunuz var. İnvalidet taşıyansınız var Cengiz Ken'lerini. Öldürün de bağır, Türkmenle bağırsın öldürün ha. Türkmenle bağırsın öldürün yurttaşındaki adamların hemmetinin derdi var. Hemmesine şu görüp oturan adamlar şu öz derdini aytmak için, derdini yengletmek için beni görüyorlar. Yani onların beynisini yardı, içindeki dertler. İçindeki dertler olan saçını düşürdü, sakalını ağarttı. Yüreği ağır etti. Davlenyal etti. Şolary köşeştirmek için, şolaryň problemalaryny çözmek için hiç kim algan ok. Hiç kim pikiremeden ok. Ara şu yurttaşynda adam vardır diýip öte bizim derdimizden biznes edýärler. Meselem
o yurdun içinde derde yaramayan şahir sumaklar var. Şahir var, aydımçı var. Ayne yurttasında halkımız var. Hani solar kötünyalar. Ay inde siz gelirsiniz deyip aydan olya derrew meşhur olya. Ol bizim kızlara, gelinlere derrew meşhur olya. Olar bizim derdimizi oyuncak ediyorlar. Bizim derdimizden biznes ediyorlar. Pul kazanıyorlar bizim. Bir de gulluk veren olyalar da pul kazanıyorlar özleri. Hani adalet devlet diýdimi ya Kerim Hallı diýdimi ya şonýaly şahir sumaklar var yurdun içinde. Ol yurtdaşyndaky watandaşlaryna da salam aýdyň diýip olar pul kazanýarlar. Hem meşhurluk kazanýarlar. Şonýaly her kim biziň derdimizden pul kazanýar. Pul kazanýar, meşhurluk kazanýar. Olar bir niyet bilen eden ogony. Olar bir öz üçin, öz bähfidi üçin etýär. Dost qowmy? Go ýördüň näde? Hacı. Ya, Hudağa şükür. Samsıklar gurlaýan ya. Samsıklar olsa sen dinleme ayda. Dinlemeden men samırda aýdaýyn mi? Ayda. Şutak sen haçan aýtdyň türkü? 2018 ýylda aýtdym. 18 çenli Türkmenistana aç ýaşan näçe dost? 18 ýyla çel Türkmenistanda sürünmedik yerim bolmady ara. Sürünüp geldim ara. Her iş gözläp, iş üçin, gar iş üçin para berip getdim Türkmenistanda. Gar işe girmek üçin 3 aýlap Hyundai'ň agynda ýatdym men. Hyundai Engineering diýip kompaniýa bar. Ben samırda aýdaýyn mi? Ha, aýt. Men ne iş var şu kötünýän oglanlar aýdaýyn men aşgabatda ýaşaýan. Kim kötünýän bolsa, mena nomerymy ýazak aşaklay, men aýtsaňa da aýtynlar maňa. Men Türkmen nomerymy ýazak, kim kötünýän bolsa, eline pravasy bolsa maňa jaňa da aýtyn men ulmaşyn berjek şoňa bolmy? Berekellah. Ene gel ýaz nomeryny. Owa ýaz ýa-nädir? Ödüm mara. Menim için işledim ok men özümem Türkawatnaýan Türkdi. Ýöne men ulmaşyn berjek eline gat pravasy bar. Alay kösenýän, kim kösenýän bolsa TikTok şunýaly kösenýäne kömek edýär, ýa bolmasa o galyp gidýär diýen azam bilen galmady o. O ýarym ýalaňa çelip ýa bolmady edýän o multifilm oýnap galmalar raşynda. Ben taňa bir gaýda aýdym. O aýdagam. TikTok diýende. Owa. Aslında bir din almak üçin, bir öz okuýumy görkezmek üçin, ondan gara adamlara gülki bagyp paýlamak üçin. Aýlyk 20% dagam. Türkawlyk gelsen ulmaşynda 20% aýlyk. Indi men aýdaýyn da. TikTok'un maksady başka. TikTok bagtly bolmak üçin, öz okuýumy görkezmek üçin. TikTok'un bir keyp etmek üçin TikTok. Ýöne biziň üçin mejburi bir öz derdi. Nomerim ýazmasak WhatsApp şonda nomerim ýazdym. Eline pravasy bar oglan, viza alyp berjek men Türkiýe gatnaýarlar. 20% berýän. Evet Hacıcan. Türkmenistanda her kime sen iş verip bilmersin birinciden. İkinciden Türkmenistan'ın işsizlikten başka da müňlerçe problematı var. Mesela yaş olanlar doğru düzgün bilim alıp bilmeýärler. Ondan näme? Bilim alıp bilen oklar aýlyga, pensiýa, ondan o saldat, eskerler kıyın günde başka da müňlerçe problema var. Ondan Superman olsam diýen Gurban bolsam çöp bilerdim şonu. Gurban bolan çöp bilmeýär. Teýär oňam kelle oturan nakaman. Biz bratok özümizde jogap berýäs bir zat aýdaýyn. Tumaşenlik diýip ýazana bara düşündirsene WhatsApp ýankylamyrda. Şoňa ýa WhatsApp imam şo nomerda Türkmen nomery uratdym. Menem şu efira gada sana goşulyp şu wagt. O men közenýänlere iş berjek diýen şu Türkmenistanda işler ýaly. Türkiýe gaýdyp işlemek okman nälägem şeýle. Ulmaşynda gatnap bilen beklenip dörde aç ölümde oga. Men iş berjek diýen. Berekellah. Hani ýalym watandaşlaryna iş gerek bolsa haçy kömek edýär. Türkmenistanyň içinde dämi? İçin nisetin daşına Türkiýe gatnasyn o men maşenlikden gorkojak o ýazan tanaýanym däldirler men kim diými? Doğru. 5 milyon näl? 20% berýän şu Türkiýe gelkiden 20% berýän, için nislete de 20% berýän. Ha. Bolýa, näme? Bolar bolsa zatlar gurlaýanyz da ýagam. Mene bir dogrusyny aýtsam bir garamaý oglanday, o TikTok'a çykyp kaljak bolup beremiz. Bu da ýöne bir her kim seret oturýar, TikTok işleýän okýar. Hemme adam işleýär, Türkmenlerden benim de açyk bilen pastaýany. Yo TikTok'a girip kaljak bolup beren adam yok. Menem TikTok'a girip kaljak bolam. Yok TikTok'a girsem 5 milyon işlejek bolsaň,
5 milyonu işleyecek bolsan garajymda usta olay dost 7 milyon berýän. Evet, hacı men indi TikTok'a girip men galjak bolam bu ýerde. TikTok'a girip men bir sürü akıl dekin ýakýan bar. Ve men häzir gidip bir peýdalatlar etsemem pulgadan tamam bolup dur. Ýöne ya bolmasa yatıp diýince tamam bir sürü peýda maňa. Bärde maňa hiç ýyl pul gelen ok bärde oturanlar. Ondan diýjegim ýöne Türkmenistanyň ine sen iş berenden başga adam bir sürü problemat var. Olar kim çözmeli? Şona maýdany. Ine ondan başga adam nüňlerçe problemat var Türkmenistanyň. Hacı. Etin aç. Köselýäne aýt Türkmenistana men iş berjek şuta gaýdyp durmasyn. Bolýa iş problematyny geçdiňde. Ýa şu ýa 5 milyon dat 7 milyona moýkan diýsäýsin şoň aýda ul maşinlar bar ana. 5 milyon 7 milyon adamlara sen aylık verecektin. 5 milyon 7 milyon bagara varsan ne yaparsın? Bir kalta un alırsın. Da sagaman işle nomer mi yazdım köselýäne aýda şu nomer gomy. 5 milyona ne mi etti hacı? Dost men şu taýda şu 5 milyonu ýazypdyr bir şoň aýdanda 7 milyon berýän diýen. 7 milyon. 7 milyon. Alymlar ýaşap 7 milyona da mesele ýok ýaşap bolýar agam. Näde Türkiye'de $500 alýaňyz, $500 alýaňyz, $300 ýaşamany berýäňiz näme? Gördü mü? Owa. Bärde 500. Salon bir jemend alyo. Hacı alyo. Oh. Alo hacı. Oh. Gomda gomya diýen gurgunmyň. Owa gurgunam. Näme üçin şu oglany gurulapdy diýip habaryň barmy? Yok ben iş Näme alon ýaly gelip iş saat ödürler kömek eder ýaly etkurlar dostum. Näden geldiň sag bol brat. Ne düýp many şol dost. iş verecek men köselýäne. Wot sen alon ýaly geldi bular çykyş edýär kömek edin diýe birek berýär düşündiň brat. Hawa. Dost problematyny iştirlik däl da. Nemeçem? Hacı. Türkmenistan problematyny iştirlik däl. Türkmenistanyň nüňlerçe problemat var başga da. Şolar çözmeli. Şolar näde çözmeli? Olary 2000 güýjünde. Agam men köselýäne iş berbilýän. Hudaýa şükür bizim günümüz gowdalan ýa. Köselýäne ýa iş berbilýän. Näçe tane adama iş berbilýän? Näçe tane? 4-5 tane adama iş berbilýän agam. O ýan köselýänler bar diýenler. Bizim günümüz Türkmenistana gowdalan ýa agam Türkiýe beldek bize açlyk düşünýär bolýar. Men owadan gurulýan adamy bak edeniň bilen Türkmenistan problematyny çödýär. Dost men sana owadan gurulýan ok diýen ýene bir gede gaýtýar. Men sana owadan gurulýan ok 4-5 tane adama iş berbilýän köselýäne diýen. O Türkmenistan düzetdiň bolýarmy ton? Hoş geldin. Salamu alaykum gowmy adaýlar. Aleyküm selam, hoş bulduk. Agam çıkar aýda meni. Bolýar. Sag bol. Hawa. Azizam gelenge. Taňra kadın. Aýdy ber bir ne Türkmenistan. Doğru değil, yani doğru söyledin. Hangi problemi çözebilecektin? Yani iki kişiye iş verecek. Öbürleri ne yapacakmış? Yani öyle bir yani kapağını takma. Seret Alihan. Men sizin bile bilelikde gidip şo ýerek barsam bir işler bitip bilýän. Ýöne men ýeködüm gidip o ýerde bir işler başaryp bilmeýän, hiç adam başaryp bilmeýän. Seret Alihan, eger de men Türkmenistana barsam, hökümetten talap ederim. Aýlygy ber. Dollar düşür. Pensiýany götür. Garal şon ýaly halk kösenme diýerler şertler döret diýer. Olam edip bilmez. Başarmaz. Başarmayandyk üçinem olar bize yurtdaşynda baş edýärler. Bizi ýurda göýürmek islemeýärler. Sebäbi olaryň niýeti başga. Olaryň niýeti näşinal arkada şäher gurmak. Ondan öz keypine görä öz Türkmenistany öz milligi ýaly taklamak niýeti bar bolar. Ana şonuň üçinem olar bize baş edýärler yurtdaşynda bizi ýurdun içine göýürmeýärler. Daşa dine menen däl olar yurtdaşyndaky halkam ýurda göýürmeýärler. Meselem birisini alyp galýa, bir maskaladan birini göýürýär. 5 santim ýypda neme ýesir. Şol biri ýyna dolanyp geler ýaly 5 santim ýypda ýesir. Ana şonda şertler döretdiler bir de vatandaşlar. O Türkmenistany düzetmek niýeti ýok, haramladylar. Ene şu wagt näçe satan adam TikTok'da ağlaýar, gyýdylar, gelinler ağlaýarlar. O neme derden aýdyp bara ne göz ýaş dökýärler da. Göz ýaş dökýärler. Ýöne şolary Türkmenistanyň hökümeti hiç ýyl görmedikden gelýär. Şon ýaly bir türkmen raýaty bardyr diýip pikirmeden olar. Ýurtdaşynda halk hakda hiç ýyl pikir etmeýärler. Dine şo özlerini bilýärler, öz jübilerini bilýärler. Ýurtdaşyndaky adamlar
yurda dolar koyuversin. Ondan bir de olar talaly, yurdun içinde gaýysnyklere bir 50 dolar vermeli. O söwdegarlara bir şey koyuveren dolarlarımızdan 20 dolar, 10 dolar söwda edilmede bereli. Kara sonyaly edip olar yurdu dolandyrýarlar. Yurdun içindäki adamlara az öldürmän taklaýarlar. Ben arkada agurýarlar ýine. Ullokan şäher 70 000 adama bagşlanan öden 5 milyar dolarlyk içinde var. Akıllı şäher hemmedat knopkada bolsa şeýle gymmat bolmanmy şo şäher. Hemmedat oturan ýerinde knopka altından bolsa hemmedat. O şonuň üçin şeýle bir gymmat şo şäher. Şolar özleri üçin gurýarlar şo şäheri. O yurtdaşyndaky halk üçin ýa vilayatlardaky halk üçin guranok şo şäherleri. Özleri üçin gurýarlar, özleri keyp edip ýaşaýarlar şo şäherlerde, şo jaýlarda. Ondan olar bizi düşün pikir etmeýärler. Bir de näme bolsa şo bol, sen yurtdaşynda näme bolsa şo bol diýerler. Uruş döwüş ýok, ýani uruş döwüş ýok bolan bilen hemmedat gowluk diýmeýär aňlatan o. Sağlık amalıklı ovçuluklu gördüm seni. İyi Allah'tan Hudaýjan niyetimizi yetirgen inşallah o. Köpçülük gene de diýär bolanok. Adamlar ilki bilen her kim özüne inanmaly ki her kim özüne inanýar. Munyň gapdaly çyragynda hem Allah'a da imany var bolsa, inancı hem var bolsa. İnşallah bu dawaň netijesinde zafer Allah'ın kıdır diye. Seni tölemek kime benzedin bilenmi? Paytaxtda Abdülhamid oynayan artist var Edil Şoval Batin. Abdülhamid'in geybini giysen hazır çıkstı Şoval yanına. Sen bir şoňa alagat nemet gadymy görüňlygyň mı? Nämäniň mi bir telpek doğan tapda bir kılıç bilen şey diýip çykşady otursan. Täsirlirak bolar. Atawaň pähim paýhaslaryndan ama aýtsaň, bize mysal almak üçin uzak etmek gerek däl, bizim taryhymyz mysaldan dola. Dönüklüklerden, ýurdy talamçylyklardan. Meselem, men şu okuw oturan ýylym TRT müdiri bilen tanışdym Aşgabatdaky, o döwürdäki şu 2000-nji ýyllarda. Şonda görüm berdi. Türkmenbaşy bize diýdi, Türkmenbaşy diýerler. Ýa-da nereye bolsun, şol bize buyruk berdi diýdi. 48-nji ýyl ýer titremesinden sonra Aşgabatda nähili üýt köçükler geçirildi. Şonu araşdyryp beriň diýen buyruk berdi diýdi. Şonu araşdyrdyk diýdi. Araşdyrma netijesinde diýdi, gördük ki diýdi hakykatdan hem diýdi Aşgabatyň içine diýdi. Yani Türkmenden başka diýdi Ermeni, Oruz, Tatar, Kazak, Azerbaycan, her türlü Estonia, Latviýa, Litwe, Karaýmary 10 000 getirip dykdylar diýdi. Hep doldurdular diýdi. Şunuň şeýle Aşgabatyň içinde doldurdular başka halkdan diýdi. Ve hakykatdan hem diýdi ýurt şeýlerde kim gelmedigi belli bolman diýip ýurtda azalyk bolup turupdyr hemişe diýdi. Şunuňmy? Ýa-da taryhdan gelip duran pramoy dokazatstwo bolsa ýurdun başynda häzirki döwürde gynansak hem döwüni goty töweregine türkmenleri ýygnapdyr. Bu türkmenler hem alıver diýip para öwredip hemmesine mindi özüniň parasy bilen bular gorkuzy goty. Bu aktivistler gelasalar ayağa galasaňyz siziň baryňyzy öldürýärler, ana öldürjegem diýip otyrlar diýene. Halky bir-birine düşman edip oturan häkimiýet bar. Böl we hökümet diýe. Ozat etmek gerekler, şonuň üçin halk bolup azy birleşmegi wagty ýetdi artdy. Şu TikTok'ta görýän de watandaşlarymyň näme derece ağlap barak ullokan dertleri, ullokan gaharlarynyň gelýändigini görýän. Ondan şonuň üçin men şu dertlere netije çykaralyň diýip gurlap otyryn şurda. Biz burada çykaly berilensek bara köpçülik bolup hereket edip başlasak hemmedat ýuwaş-ýuwaşdan düzelmäne başlaýar. Hemmedat ýuwaş-ýuwaşdan hemmedat düzelýär. Ananyň baňa şey hemmedat bir eger köpçülik bolup hereket etmäne başlasak düzelmäne başlaýar. Tebi şu işi bir köpçülik bolup ýeňmeli. Tebi Türkmenistan bilinki, Türkmenistanyň ýeri bir. Ondan hökümetden hem şeýle talap etmeli. Olar hökümeti dolandırmana güýçleri ýetenok, oňa akyl gerek ullokan bir hökümet öňe gitmek üçin fabrikalara bir sürü nemeleri düretmeli, iş yerlerini köpertmeli. Halka kredit versen, o hojalygyny dikeltmek üçin daýhallara kredit versen, olar köp ýere, köp sadekerlerde önümü köperlerler. Önümü köperlerler, halka satarlar, yurttaşyna satarlar. Şey edip daýhanlar baýar. Daýhanlar baýasa ýurdumyza nalog berer, talgat berer. Ondan garady şonýaly her bölümi kreditler köpertmeli. Şonýaly hemmedaty işletmek üçin biraz killen işletmeli. Hökümet şonu edenok, edesen gelenok.
Tebebi adamların pikir etmekten başka da işlemekten başka da el değilse, pikir etmene el değilse, olar hükmen öz daş döwründäki zatlar hakda pikir etmene başlaýar. Näme üçin bu beýle? Näme üçin arkadaş şäher gurulypdyr? Biz aja diýip başlaýar. Görülende dik oturlar inşallah diýär. Vatandaşlar, gargamak bilen iş biten ok. Senin indi şu çepetçilerinden gargamaktan başka işi yok. Yine şu TikTok'ta da ağlayan gıylar var, oğlanlar var, ullokan adamlar var, ayhimmedat düzeler, bir gün bidem üýmide barar, bir gün bidem çağalarına da goşar diýip. Siz çağalarına da goşmaýaňyz egerde göreşmeseňiz. Siz goşmaýaňyz, sizi öýüňde getirjek diýip hiç kim algan ok ýerde. Hiç kim halk üçin hiç zat eden ok. Yurtdaşyndaky watandaşlarymyz ýurda gelsin o diýen adam ýok şu ýerde. Düşünün siz. Olar üçin sizin yurtdaşynda bolmaňyz peýdaly. Sebebi siz yurtdaşyndan dollar göýärýäňiz, emä ýurdun içindäki halky ekleýäňiz. Öz doganlaryndasyňyzy, odan ýurdun içindäki söwdegärlere zatlaryny satyn alýaňyzda olara birazajyk peýda berýäňiz. Ondan polisi işgärlerine para berýäňiz, ýol polisiýasyna para berýäňiz. Gara şonýaly adamlara para berip ýurdun içini taklaýaňyz siz. Hökümetde de salgat berýäňiz. Ol suwun, gadyň, togyň puluny berýäňiz. Şonuň üçin siziň ýurtdaşynda galmaňyz hökümet üçin peýdaly. Tamam ýal. Killeňde işledik görüň, ödüňizde ananyňda killeňde işledik görüň. Meniň ýurtdaşynda bolmagym hökümet üçin peýdaly. Ine meselem, men size misal getirip bereyim. 1980-nji ýyllarda indi Germaniýanyň işçi güýçi ýeten ok. Häzirki Germaniýa 1945-nji ýylda çympytrak boldy. Çympytrak bolubam ösmäne başlady Germaniýa. Ine şol bir zada şaýatlyk etýär. Bizde 1881-nji ýyldan bäri uruş ýok. Gökdep uruşy boldy. Şondan bäri uruş ýok, ýöne bizde ösüşem ýok. 1881-nji ýyldan bäri uruş ýok, ýöne ösüşem ýok. Germaniýada 45-nji ýylda hemmelat çympytrak boldy. Ýenedem öňküsünden 41-45 dogry aýdym. 41-45-nji hemmelat çympytrak boldy. Şo ýerde dollaryň bahasy 1 milyon 2 milyondy şo wagtlar, şo 45-nji ýylda. $1 bahasy 2 milyon manat puldy Germaniýada. Sebebi önümçilik ýok, ondan hiç zat ýok şo dollaryň bahasyny düşürmek üçin. Olar işlemene başladylar, görüşmene başladylar. Germaniýa çyk gitdi. Indi iki Germaniýa bar. Birisi Sowet Soýuzy tarapy, birisi Ýewropa tarapy. Şo Ýewropa tarapyndaky Germaniýa krizisten çyk gitdi. Hemme ekonomikasyny galdyrdy, güýçlendi. Häzirki wagtda Germaniýa dünýäde öňde gorulurdy. Mercedes, Audi, bir sürü maşyna öndürip ýatdy Germaniýa. Şondan biz misal alsak, Türkmenistandan bir 100 ýyl öňde şol. Nädip 45-nji ýylda, 1945-nji ýylda ýymyrlan döwlet 50-70 ýylda bizden 100 ýyl öňe geçip gitdi. Nädip? Ana şona jogap berin maňa siz. Bizde onda asman masuda diýip adamlar şeýle ağlap ýatyrlar, şol ýorganyň içinden çykma. Hiç kim ýorganyň içinden çykasy gelen ok. Amerika kömek etdi. Bize de kömek etdi. Germaniýa. Bize de istesek kömek eder Amerika. Selamünaleyküm. Beýleki mümkinçilik var ki mesela Müslüman. Allah oğlum. Hudaýa şükür. Ýok, gurrun kömekde däl. Gurrun istesen senin häzirki wagtda biziň Germaniýa ýymyrlan ýurdumy diýoga. O wagtlaryň biziň ýurdumyz bir normaldy. Olen häzirki wagtda ýok. Putin senin ösüşün bilen işi ýok. Putin sen ösme ýöne sen o şu geçirmeli pulun geçirip dur. Putin'in işi ýok sen bilen. Ine meselem Ýewraziýa döwletleriniň hemmesi şu Putina boyun bolupdyr. Kazakstanyň Putina boyun, Özbekistanyň Putina boyun, başgadam Täjikistanyň Putina boyun. Ýöne Putin senin içki nemäňe garşan, içki siýasatyna. Halkyň nähili ýaşaýar, ýerwet mi ýaşaýan, gowy mi ýaşaýar. O zatlar bilen Putiniň işi ýok. O sen diňe geçirmeli salgadyň ber şoňa boldy. Oňky. Ola keybetli beşe ölmeli. Salgatyň mevkebetli beşe ölmeli diými? Ýa.
Ağam, Onda- Türkmenistan arkadağı şeker şey. Türkmenistan'ın tarihinde görülmedik şeker. Ödem yekeci adamın isleği oyunca yekeci adamın adına kurulan şeker şey. İntek Türkmenistan'ın çevrinde bir adamın adına ullokan şeker kurulan ok. Mesela Krasnovod'un adını Balkan'ın Krasnovod şeker var ya, şoň adını Türkmenbaş ettiler. Türkmenbaşyň adyny koydular. Ýöne Bravo. Gurbangul geldi de öz adyna ullokan bir şeker kurdu. 300 hektar arkadaş şekeri. O 70 000 ilat var. Birin etraftan ullokan ol. 70 000 ilat var. Ödem içen dine akıllı. Akıllı kantaner, akıllı teknologiya, akıllı pilesos. Hemme de infonkudan lüks kurnalar. Nemede görüngene TikTok'ta bir döwrüň öňde barçy ölümler var içinde. Şol akıllı akıllı şekerin içinde. Yaşayıcılar şeyle var, baý yaşaýaşy. Ondan ýöne bakaty 5 milyar dollar. Onan hüccetten alýar. Öz adyna bir şeker kurýar. Öz adyny tapka. Ýöne halkyň pulundan şoňa halkyň puluna urýar şonu. Öz adyna şeker halkyň puluna urýar. Kurulganın payda bize. Alıp gitmene kalıyor şu. Yo, galya da ýöne bilim güýjümi yetmeýär da, häzir bir nemäniň bahasy 350 000 dollar diýär. Bilemem. Ýöne bir adam pikir edip göragam, şol Guronja aýlarynda ýaşajak bolan Aşgabat propiska bolmaly diýär. Ondan 3 arkamy görýär diýär. 3 arkamda türmäge düşen bolmaly däl. Hökümete karşı birileri ýaly gürleýän bolmaly däl. Pulun bolmaly. Kara sonyaly şertler var. Şo şäherde ýaşamak. Biz bu şäherin keypini görjekmi, görmejekmi golan belli de. Ödem başga adam şertler var. Şol egerde şo şäherin içinde senin maşynyň täze bolmaly diýär. Meselem şo şähere girjek bolsaň, senin maşynyň täze bolmaly, ödem arassa bolmaly. Ýuglan bolmaly, ýalpylap durmaly şo şäher arkadaş şäherine girjek bolsaň. Ýoksa polisiýa dudurýar da seni ýygyň uradýar ýa-da straf ýadýar diýär. Musur olmasın, kirlenmesin diye de doğru değil. Yusullar o ne beydi? Yuk girseler, prova yaşamatıyla. Yuk girseler. Kirlenmesin diýär, o gara ödem meselem ýalňyş parkovka edýärmi? Polisiýa gelýär da diýär, derrew düzet diýär, straf ýadýar diýär. Başka ýaman neme diýär o? O türmäge gireniň ýaly diýär. Hemme dat kameradan görüp durlar diye. Bir ýalňyş söz diýsen ýa ýalňyş hereket etsen eýam eşitip üstüne polisiýa gelip dur diye. Onda kovadan bar yerini Türkmenistan'da şey etmelik var. Kamerada görüp oturaylar. Şol diýmek adatlyň gysylmagy diýmek. Şol adatlyň gysylýar. Meselem ondan soň daşaryk çykmak bolan ok. Ol çilim çekmek bolan ok. Nas atmak bolan ok. Mene şu çilime karşı. Yöne Allah'a şükür biz mektepte öğrenip gittik şurada da çilimede sayıda vakti. Şu vakti hemen çağalarım iş kazıp çilimem çekenak nasam çekenak. Begenin var. Ondan soň daşaryk çykmadan bolsa oňa da ýara diýme, çykmaly däl ondan soň daşaryk. Yöne men paşty 10 ay 11 ay o tarafta olup geldim böyle de aýtdym da. Emme çıkapam ýör, daşarda ýör. Men oýdum diýje 12 birde geldim öýüme. Aşgabatda ýaşaýdyň. Yo. Lewap. Indi Aşgabat başga urun agam. Aşgabat türme ýaly, o ýere girsen kirleşikde gezmek bolan ok meselem. Ol meselem welaýatyň adamny görýär ýa polisiýa. Edil o başga bir ýurtdan gelen ýaly tutýar da seni göni poýda mindir ýa-da deport edýär. Gaýdybam gel aýma diýip urup goýar. Ha işle bilen boldun ha? Firmada işle bilen boldun. O firmada işläp gören olsam şäherin içinden öýüňe gidýän boldum. Meselem bazanyň içinden öýüňe gidýän boldum. Seni tutýar-da deport edýär. Welaýatyň ýaşaýjylaryny şonýaly. Meselem gara maşyn minmek bolan ok, ýa bolmasa welaýat nomeri bilen sen Aşgabat'a girip bilen ok. Häzir gödüňde getirip gör, Istanbul'a, Ankara, başga welaýatlardan girmek bolan ok diýip pikir edip gör. Ýa-da Türkmenistanyň gelip şurada mar nomer, lewap nomer bilen gezip görler.
Şu Türkmenistan'dan çörük gelip, İstanbul'a gelip, ya da olmadı Ankara'ya gelip. O biz öz yurdumuzda bizi hasap eden olur. Ne mi diyeyim o? Ol bizim vatanımız yok demek. Ya olmasa internette görüyorsun köplenç. Ana o Putin bizi kovur ya. Putin bize kömek et ya. Putin bizi Türkmenistan'a uğratma. Şu at Orsiyetten Aşgabat'ta işledim firmada. İyiden çıkıp gittim. Aşgabat'ta işlendi. Milisiyalar çıkkanlarını esasçı köşkten çıkkanlar kvartira. Çıkış dağıtın kara uğurlar duruyorlar milisiyalar. Ondan çıkkan görün hemen Türkiye'lerde var ha teni o poyda mindiren oklar. Mindircek diye korku diyorlar cüğümden pul malyalar. Cüğsün işlerler. 5 ma pul. İyiden ne? Bir saat işten alıyorlar da. Ondan sen nemetinden bilýärler, başga welaýatlarny. Olar zaten yürüyüşünden bilýär. İki ýana bakıp yürüyüşünden bilýär olar. Ondan sonra ya yürüyecek kodan ya Aşgabat'tan so Aşgabat'ın içinde işleyen gelinler o firma işleyen şolan ýygyna düşüp gören beri. Ondan ayağına çıkan ýygyna düşüp gören onu kendi at diýen ok olar. Şol mesin türetýärler. Ya da kaç hareket etmeli yanında angardan maşin gelýän olsa maşin dikkatli ünte seretip durmaly. Şol eýlek maşinni däm şoňa ondan sonra maşin bolacak olsa o kaptan da var ta açık koydum giyirme sonra giyip gizlep durma maşin geçince. Men ýaşatym olar. Men aýana Menden terapi de o, doğru mu? O kvartira milyon manat denen 4 milyon varlı mı? Onun iyi çıkardı 500 manat denen 3,5 milyon varlı mı? Ondan sonra yani iyiden tutup her tutulumda da 100 manatı veriyordum başta 2'ye de tutulumda 100 manat verdim sonra 100 manata kayıtlar 200 manat verip başladım. O adam bu 200 manat. 200 manat kokunda var. Ne mi? Arap'tan 50-60 manat aldı. Daha Porçicaran 50-60. Dinle dostum. Başka vilayetden gelip işlemeli diyen zakon yok. Evet. Sonra Hükümet onun aldığını koymuyor zaten. Daha şahı çerçeve kurdu Aşgabatlı. Türkmenistan. Ağam. Evet. Hükümet son yalak dilden görkezme ver ya. Ondan sen şu polisya öyle zakon yok diyene. Olar seni helal edip başlayalar. Yani o sen hasap edemoklu diye. Ya olmaz sonra üstüne basış başlayalar. Aşgabat demediğinden ben haberle ait birin. Aşgabat'ta en öde bolanlar ait birin. Ağusam Mağdin'e vardım. Sentral yoluna. Sentral yoluna Mağdin'e vardım. Mağdin'den geliyordum. Ben yanındaki içildiğinde ara iyisiyle ya. Prosto ait paran o. İyisiyle aranım. Ondan menen gidip barıyordum. O yanındaki çık barıyordum. Onu yedim de şu tane PPS geldi. Biz hakikaten siz ya teritoriyal hapalayanız deydi. Bir gün apalaya gitti. Ondan bir amayttık, bir gurladık, bir marlığımız billi de gün apalaya gitti. Ondan kaptanında yani ona bakan var. Beni çirli. Beni çirli ale men çamok darak. Ondan bana da bakan tapmadılar da men elimde çiftler mı? Paketi men elimde bilyam. Sen elimde çift var men çiftler mı dedim. Çiftler mı? Yani sen elimde çiftlemeden ben alyan elimde çift diye. Ben pros daima vakit var yani bir vakit var yani daima. Sargadılar diyen olin yok diye sen niye hapalama ne mi? Hapalacak bizim teritoriyam şehir hapalayan deyip onu aporunda takkadılar bir de dandana çen takkadılar. Hiç de demet böyle bokkul boro üstümüzden gülüp sonra veriyorlar bilyam. Dejurum daha vaktlar geçen okulun üstümüzden bir koltuk ya da iyiden vaktlarını geçirmek için biz sakladılar. İyiden olun öyle ki yedim tekrar başka deme Novotundan kalkan belli iki yer değiştirenle de biz çıkarıp koyuyordular. Bak gidiverdi. Ana gol yazdı. Başka vilayetten barıp şehirde. Eden ettilik da. Tembolun başka devaplı ya daha sonra marlı oliptan barıp tutulaydan bolladan bütün bir koliki oturuyor rapor yaptı herhalde. Ben neymiş etken Şunlar hükümetin havarı yok, doğru mu? Ben neymiş etken bir de işlep börsüyor. İşlep börsülüyor. Ne mi? Yakılıyor açaralık da yani o diyor. İşlep börsülüyor. Onun ne elimizde üç köşk ne mi da çilim da adam ya o işte bar çilim ba elinde deyip ekstrelerim oluyor. O elinde çift ba o çift. Dedeler bıratok. Ay. Abdullah Ome. Abdullah diyor mesela. Abdullah var akıllı yani o Abdülhamid'in kepkadan beriyan papanın var aşını koy. Abdullah yaman peciktir yani be. Ana şol ya ayda la kanıyor var. Men biraz namazı kılacak yasın namazı. Men biraz çıkmalı oluyor. Ay tüyleme. Okey. Evet Türkmenistan ağam. Şol var
Ödüne anama bar bolan üçin polisiýa işgärler şonýal halkyň üstünden gülýär. Ine saklap, 1 saatlap saklap, 2 saatlap, 3 saatlap saklap, şonýa pir kol tutýar. Häzir ödüne anamy ýok. Burdan biýem häzir ileri illeňär gider-de ard eder. O burdan meni ard eder, meni işden çykararlar diýen gorkusy bar bolsa, senin pikiriňçe şo edermidi? Etmedi. Gorkardy. Yürekde gorku olardy. Polisiýa işgär. Barabaşa problem o. Korkmayandığı için şonýal üstümizden bir korkutýarlar. Biz ýakka bermene mecbur edýärler. Ara Biz o Abdullah biz zakonu bilmedik için o. Zakonu bilsen onlara motive oturan yerleri. O biz zakonu için. Zakonu var. Zakonu sen gidýän zakon bilen işlejek bolýan. Olar senin zakonuňa karşı zakon oýýarlar. Meselem o zakonuň sen zakon okakır, kanun okakır. Meselem näşe söz azatlyk bolmaly ýa-da. Birinci, meselem 3-nji maddada mi söz azatlyk bolmaly, 42-nji maddada näme etmene hakyň, protest etmene hakyň bolmaly. Şolary alýarlarda sana karşı oňa karşı näme bar da? Ine eger de senin hakyň başga biriniň hakynyň üstünden basmaýan bolsa, hökümetiň hukuk ne kanunlaryna karşı gelmeýän bolsa senin hakyň şonýal dip näme bar? Madda var. Şonýa konstitusiýada şonýal madda var. Şo Olman ýerde var, o dastury haplamak. Şonýal maddany ulanýarlar da sen kim ýalňyş edýärler. Sen kim ýalňyş edip öte senden pul alýarlar da seni urup çykarp goýarlar. Indi gerek bar da sen kanun talap edip gör. Diýjek bolýanym gün-günden kanunyň güýjü gaçyp barýar. Kanuny sereden oklar. Tebebi meselem milyon bir sürü pul berip polisiýa işe girýärler köp adam. Tanışmaryny görüp bir sürü pul berip polisiýa işe girýärler. Sen ýaly raýatyň aýdan üçini işden çykarmaýarlar golay. Tebebi bagly bolar bir bilen. Bag güýçlenip barýar. Meselem polisiýa işgäri bir prokuroryň ogludyr, ýa bolmasa ýegenidir, ýa garyndaşydyr, ýa kursdaşydyr. Hukman köpsi var bir bilen bagly. O golay yok näçe ýokary gitdiňçe şonça bir bilen bagly bolar. Ondan golay bir raýat üstünden ard etdi ýa bolmasa bir kanuny bozdy ýa onýallar üçin işden çykarmaýarlar. Şolada köpçülik gol göreşmeli da bir var. Ina sen bilýän eken. Öňe bilmeýän adamlar kän şol öz hakyny. Öz hakyny bilmeýän adamlar kän. Şona mene TikTok'dan, YouTube'dan aslında televizyondan şu bilim bermeli bolyn. Bermeýändikleri üçin bir TikTok'da, YouTube'da öwretmene mecbur bolduk da şu zatlary TikTok'dan, YouTube'dan öwrenmeli bolduk. Hak hukumy. Yani polisiýa bilen ýa-da gürleşmeli. Başga organ işgärler bilen ýa-da gürleşmeli. Şu zatlar bir TikTok, bir de YouTube'dan öwrenmeli bolduk. Aslında bir de özler öwretmeli şolong. Yani öwreden oklar. Daje gelip bana batyş edýärler. Meniň öýümdäkilere söýýärler. Batyş edýärler. Davlenýe edýärler. Garaz bularyň o zatlar düýetmek niýeti ýok bularyň. Doğru sen Abdullah goýaýmala, goý bu zatlaryň, goý näme etjek bu kelle arakyn sen. Häzir men aýtmasam şu zatlar diýmedem. Bilmeýän adamlar hemişe şolara pul berip getsinmi? Sen şu wagt aýtdyň agam, men bermedim diýdim. Ýöne berip börelim, tamam raja. Ýok men ödüm berdim o. Ödüm Türkmenistan da wagtym kanun, hak hukuklar bilmeýändigim üçin berdim. Sebäbi men nireden bileýin? Maňa mektepde öwretmediler onu. Institutda men okumadym Türkmenistanda. Men ýaly adama müňlerçe, milyonlarça. Bu musulman döwletinden galmaýar, para galmaýar. Onu musulman. Sen nirimiz musulman bidiň ha? Nirimiz musulman. Bar o bir milletiň bir belli bir bölejegi bir 10%. Olam namaz okuýardyň. Öz hak hukukyny bilmeýär. Polisiýa bilen häzir bir san mollan tut polisiýa sandyrardylar molla. Näme bolsa men goýga gaýrat etdi. Bilemem şu Soýuzdan bölek çıkan yurtlaryň hemmesinde para var. Zajerasiýanda da bar. Ýok der. Şol bilen öwrenmeýändigim üçin, öwredilmeýändig üçin bar. Bolmasa bolmaz dol. Bu da geçerdi. Hudaý goýurdy meni kömek etmek üçin ana tu joşmasynda kim kömek etmeli diýär.
Hudaý gelip kömek etmeli. Tu coşmasında bir hiç de tesimiz çıkarman oturmaly. Hudaýym gelýär kömek edýär melat düzelýär. Näme etmeli aga mene yer titremede sen aýtma näme etmeli. Yer titreme bolar. Ne bilýän diýär. Türkmenistan. Hiç kim başına gelmesen ne? 40 yıl 40 bolup var ya şunda diri kalan adamlar var o. Yok. Türkiye'de bolda näme çek? O kaçıp tutulur kadı? Tutulur ölecek öldü. Alacak kaldı şunun içinden. 10 günden sonra çıkan adam boldu. Yani onun önüne çıkıp bolana ka hökümet. Näme dep çıksın onun önüne? Evet. Bilim bersen doğru hareket edip kurtulun kan. Eğer de hemme zat Hudaý düzelder, Hudaý meni yer titremeden halas eder, Hudaý meni suwdan halas eder. Hudaý gelir de Türkmenistan düzeltip berer dip otursam, ýene bir 500 ýyl, milyon ýyl oturursun. Ine Germaniýa, men ýa aýtdym. Germaniýada uruş boldy, iň soňkudan pytrady, dagady, adam galmady. Ol näçe bir 10-15 milyon adam öldü. O milletiniň sanaň bir 30 milyon duruşy boldy. Ýöne Germaniýa kellerini işletdi, ulandy. Yani birileri ýa Hudaýa garaşyp oturmady, Hudaý geler düzelip berer, aýsy joşmadan, gora yer titremeden, gora men orta tupoý diýip oturmady. Men Sovet Soýugyna ýaşadym, men tupoý diýip oturmady. Germaniýa uçup gitdi. Germaniýa şu wagt dünýäniň ikinji ekonomikasy. Senem baryp şoň elinde gul bolup işleýär. Şoňa kellerini işletmek bilýär. Yine hazır Türk'te işlep otursa 500 dolar için biliyor musun? 2012, 13. 14. yılları Türkmenistan'da 600-700 dolar tova oturdum de. Böyle gelen oğullar var ya ben canlaşıydı ama. Böyle 400-500 oğlum yiyin için 300-400 dolar koyu verinde oturdum de. Ben öte tarafta 600-700 doların bilen abi bankta durdu böyle bakasın. Yenem şu doğru gelir o beyt durmuyor bu. Beýdip durýar da agamjan, egerde hökümet öz işini başarmasa, şeýdip durýar. Öň Saparmurat Niýazow bardy, Saparmurat bir alajagam moda halka seretýärdi. Oşoň üçin dolar arlandy. O ýöne bu haramlady geldi, işleri pikir edenok. Berdimuhamed'in dördüncü ardan boldu, bankta durdu biliyor musun? Sonunda böyle... Evet, Berdimuhamed 2008'de geldi. Berdimuhamed 2008'de geldi, 2014'te dolar berilmegini besetdi. Hemme zat Saparmurat döwründe dolar mäşe düşdi, kaldy, ondan soň ondan olmaýdy, şonda kalsa hemme zat kanun boýunça edilýär. Bu Saparmurat döwründe men bilýän ýazymda. O zaman bankda barken dolar arkaýyn alyp bilýärdiň. Saparmurat Niýazow döwründe. Häzirki wagtda alyp bolanok. Bankdan alyp bilenok sen, daşa elden alsaňam gadagan. Elden alsaňam tutuldan, teni dolaryň elinden alýarlar da banka taşırýarlarda sana 3 manat 50 tengeden manat berýär. Tutan adam yok öyle çıkan mesela elinde dolar paçka. Tutulan adam kâna men tutup gördüm ama. Yani Hyundai'da işleýärkä bir de aýlaga ýatyk dolardy. Baryp şonu manada öwürjek bolsam tutulýar, polisiýa tutýar. Tutup adam ýa garşyn şoňa bir ýakka bermeli. ýa da bir sürü peýdandan galmaly. Dolardan bakady 200 manat. Jogaplar men Hyundai'da işleýärkä. 18 İngilizce krizi 8 yıl olarak şu wagt dünyada global kriz ne tolga bäri o Türkmenistan'da Amerika diýe de kılıçkan oturan Amerika'da da kriz şu wagt bilýän. 2008'de ol. 2008. Indi bu 2016 ýyl 17 ýyl diňe döwre. Ya abla 2016 ýylda garyň bakasy ardanlady. Garyň bakasy ardanlady da bizim ýurdumyza dolar gelmedi. Oň üstüne şu wagt şon ýalak derejede otuýur kagam Gurban Guly gidýärde olimpiada geçirdi. O bir sürü oňa çykdy, jawabny etdi de milyardlap dolarlary olimpiada geçirmek üçin etaj gurdy, bina gurdy. Ondan soňra Jennifer Lopez çağırdy. Ona şu aýdym aýtmak üçin olimpiadada. Kriz gelecekini nereden bilip durur? Kriz gelecekini nereden bilip durur? Kriz geldi oğlum. Agam olimpiada 2017'de boldu. 16'da kriz başladı. 16'da kriz başladı, olimpiyada da 17'de boldu. Ben şuna çaparım. Yurtta kriz gidip dur senem gideceğinde o bar pulu o olimpiyada veriyor. Onu geçtik yine bir arkadaş yakarına ne mi? Eğer de sesini çıkarmaya otursam, Putin gelip öder ya Hudaý gelip öder ya yeni bir gelip öder diýse, onda sen yurdu urşak edýär.
Ya hem adamlar şun nemesinde ölüp torarlar ya da vuruş olur. Tebebi olar ağaç. Olar bir üç köşklük itleýär ýurdun içindäki halk. Her kim bir üç köşklük itleýär. Her kim Türkiýedäki ýaly ýaşamak isleýär. Her kim bir iň bolmanda Özbegistandaky ýaly ýaşamak, Gazagstandaky ýaly ýaşamak isleýär. Olar bizar boldy. Indi o Berdimuhamedlerden, ondan beýleklerden bizar boldy. Indi adamlar o ýaşarýar bolmady. O ölkellerine arkadaşlar gurup börül. Yurdun pulunu var abi. Edil neme soğan ya soğan. Soğuk. Özcü bütününden allada soğuyup börül. Невозможно такое назад, невозможно. Gelecek nesil üçün bir atla üç göçecek bulu. Ol meni hiç başarmayandan gurrum olmaya bir erkeğe bir atla üç götmene bizim hemme mümkünçülüklerimizden var hemme nemeden var. Şu gül öser ha, gül öser bir tanecik gül burada ya. Şonu var, buran son gülünü ayırayan. Ene şeyli bir gar adamlar var ene şu yan yaşlı olan. Şoların beynisi ucu buraptır öyle mi Abdullah? Bunlar ucu komünizm, soyuz, ucu ular dine ayırmalı. Şu pakalene ölse ene şu biz gol yaşarız. Şolar ölmeli gitmeli şolar. Pakalene при чём здесь? Evet. Yo pakalene при чём здесь? Ne var? Son revarsa kaçan oldu son revarsa? Indi ne siz qarranız üçün 40'dan ýokary adamlaryň bir qarran üçün bir üç köşklükler kabul edip bilmeýändigi üçin hiç ilek bir fundament pikir ýoklugy üçin size şey hakikaty Türkmenistan bir zatlar üç götmek size kıyın düşýär. Siz evet näçe nemeden geçmeli da Türkmenistan ýa-da düzetjek diýen dedem kandidatlar pikirler üç götmeli. Esasy bizim görüşimiz pikirler bilen. Adamlarda özüne bolan ynam bolmaly. Ey men kul däl. Men öz ýurdumda, öz ojagymda, öz çağamyň ýanynda, öz aýalymyň ýanynda mektepde işläp ýa hökümetde işläp ýa-da bir çağsyny birine saçyp özüme işlejek diýip bilmeli. Hökümetem meniň kulum, maňa kredit bermeli, maňa hemme mümkinçilikler öretmeli, Türkmenistanda işlemek üçin diýmeli. Şonu diýmän başarmaly. Ay yok, Sovet Soýuzy var. Ay yok, o Hudaý gelip düzeder. Hudaý gelip maňa iş berer. Ondan gurrun bolmaz. Tebebi, ine men Türkiýede görüp durum. Hiç kim işe girmek üçin pul beren ok. Ya bolmasa hiç kim çağsyny biznese barıp öý sen nalog tölen ok. Öý sen nalog ber. Ya sen nämet ya sen. Şoňa hiç kim seni berde kösen ok. Aynda 100 yıl boldy bolan bu sistemde ýaşap gelen o. 100 yıl boldy mı? Yani 100 yıl. Abdullah, şu tanış diýen söz ýok ulanmaýarlar, doğru değil mi? Doğru. Tanış diýen söz ulanmaýarlar şu Ýewropada, Amerikada, Türkiýede. Tanış gerek däl, tanış diýen söz. A bizde Türkmenistanda tanış bolmaly. Ay tanış, ay garyndaş, ay tanış bolmaly. Ağamdan terep şu oradan nämäniň peýdasynda şey şunýalyk döwlet boldy. Ekonomika. Halka kredit waryny berýär. Döwlet mümkinçilik öretip berýär. Meselen men bir tane Türk bolsam, alyan beýastan Türkmeni, ine tidler ýaly Türkmeni, alyan da öz elimde işledýär. Arajygam aýlyk berýän. Şey diýen men galy gitdi. Şonýaly neme biznese ýol açykda berdi. Näme üçin Türkmenler ardan işledýän. Abdullah, onadan değil Türkler var. 49-njy ýylda, 51-nji ýylda NATO'ga girdiler. NATO'ga giren soň Amerika gaty kömek berdi. Italiýa, Fransiýa tehnologiýa berdiler, fabrikalar gurdular. O. Paraholuk aýyrdylar. Östü, gaty östü. Olamar ýene de 80-nji ýyllardan Germaniýa tutuş halkyň bir ýarsyny Türkler uratdylar şo ýere. 1 milyon ýaly adam 200 000 uratdy ilki. Ondan soň 1 milyon ýaly adam ýürüýte Türkleri Germaniýa uratdylar. Men öz halkymy ekläp bilen okdydy Türkiýe. Ofisialna prezident çykyp Germaniýa öz işçilerini uratdylar. Şo ýerde häzirem bar, häzir 3 milyon Türk var Germaniýada. Şolar şo ýerli bolup kaldylar. Türkler şo ýerde. Ýöne hökümet şonu
öz halkyny goramak üçin, öz halkyny kösenmek, öz halky kösenme diýany çäre görýär. Öz ekläp bilmeýär diýmek, şolary ofisalna hemme kanun boýunça Germaniýa uğradýar. Akıllı halk da Avrupa. Owa. Sebäbi bizde öň gelende bu. Öňde bilimde öňde. Erkinlik var. Erkinlik var bolan üçin şonýa ötüş var. Bizde erkinlik ýok. Bizde o çağany taýakla urup durýan. Ey, muny etme. Ey, muny etme. Şunu etsen killen yaran. Muny etsen eýder, muny etsen beýder diýen çağa gorkak bolýar. Adatlyk bolmaýar şonda. Şonda çağanyň özüne bolan ulamy ýitdi. Mergenjan. Eger sen çağatny biznesi öttürjek bolsaň, söwdany ýondan işleri, kampaniýalary, kiçik kampaniýa indi meselem bir adam bir iş ýaşajak bolan bir iş etmeler doğru. Şonýaly nemeler var, söwdegarlar, kiçik söwdegarlar, şolara sen kredit bermeli. Hökümet şolara kredit bermeli. Merkez bankda bir sürü pul var. Merkez bankda peçap pul ýasayan maşin var. Şop pul ýasayan maşin kredit bermeli halka. Halka kredit berýär, halk ondan güçlen iş gurnaýar. Meselem men bir kelem işledýände bir tane ullokan bina gurýan, şo binanyň içinde de köýnek ýasap ýatýan. Ya olmasa O ne Abdullah o pulunu sen isteýänçe çykara beriň mene. Ha? İsteýänçe çykara beriň aparatı bazda. İstediğinde çıkarmayan. Belli var möçberde çıkaryan. Belli var möçberde inflasyonu ulotman saklamak üçün şoňa pul bermeli. Mecbur sen agar halk istedi bolsa sen bir ay malyn başga laçyň ýok. Taşary şoňaly. Inflasya näçe östü, dollaryň bahasy näçe östü bersin. Ýöne adam ýöne şonu halky bir krizden çıkarmak üçün halk ayağa galar ýaly sen halka pul bermeli. Halk Türkmenistan bir zat gurmaly, bir zat satmaly daşa ýurda. Dollarda bir zat satmaly. O hiç zat satamaly gazdan başga. Gazan Kitaylar muhtaç bolýar. O. Ine meselem Gruziýany alaly şu var. Gruziýa hiç gazam ýok, nemidem ýok. Aylyk $1000, $2000 Gruziýalar alyp otur. Özgürlük var, parakorluk ýok. Näde şu özgürlük millet boldy o Gruziýalar? Görün Saakashvili bir sancık adam elinde polisiýa, prokuratura, sud, hemme zat elinde boldy. Maňa gerekler dedi wezipe. Maňa prezidentlik wezipe gerekler, men gidýän dedi. Hemme elinde bardy şonuň, wara. Tutmam, oturmady. Aç göz bolmady şu aç göz, wara. Bizim Türkmenler bilemok o aç göz o. Bir pul görseler boldy. Bilemok şeýle bir man nimesiz haram adamlar geldi bizim üstümizde, wara. Hiç vicdan diýen zat, namus diýen zat ýok o. Bilýän birinçiden Niýazow ham şeýle namusy hem ýok bilen. Hemme elinde tutýardy hökümet. Bu da berdi Muhammed o şeýle. Ne Türkmenistan yine ne diyecektim? Yine kurban olur. Şu telekeçiler östürmeli, şu çağatını biznesmenler de telekeç olan da biznesmen oluyor. Telekeçini östürmeli deyip gıygıraya yöne nimet yok. Pulu yok. Şunu östürmeli. İdesen milyon yok. Yani prosta televizor da ait ya. Şunu milyon kutar ya. Şu adamlar da bir hak götü bir hakikatten bir hükümete dolandırıp bilyen adam hükmünde özüm görkezme üçün ay ona näme şu näme diýär şu tehnologiýany östürmeli diýär, ondan soň başgadan bir sürü nemeler östürmeli, kiber bezabatsızlyk östürmeli diýär, bir sürü zat östürmeli diýär, ýöne dilde aýtýar boldy şoňla bu tarýa şu ýerde. Şu köşkden çykan oğlum nemesi. Ýöne Östürmeli. Döret Abdullah ýa kredit berip tutmaga diýenni. Sebäbi domla salyp durýar, çatny firmaly salyp ýatyr. Ola pul nereden aldı? Döwletden alyp. Yo, indi 2-3 ýyllyk kreditde berip durdy. Kwartalan. Berýändir da, yo bir hemme şey beren o var, hemme şey Tap oldu. Şu konuda elinde pulun olsa ötürmür. Patentini ötürdün, hökümet alyp berip durdy. Firma geçer. Yani bolsa şu dollaryň Selam aleyküm. Ya doların baga düşmeli de bu bunun elinde de la o düşürüp. Hey ağamcan terek. Aleyküm. Bir zaman dur ağamcan terek. Men eger önümü öndürüp başlaýan, önümü öndürüp başlaýanda şonu ýurtdaşyna satýan, ýurtdaşyndan maňa dollar gelýär. Onda dollar köpek başlaýar, dollaryň bahasy ardanlaýar. Düşündiňmi ağa? Şol önümü öndürmeýändiň üçin tende dollaryň bahasy kymmat. Eber sen ýurtdaşyna hiç satamok.
Eger de sen satyp başlasan, sende önüm köpürdi, sen dollaryň ardanlyğa bakasy. Ol şonuň üçin sen çatny biznesi telekeçiler östürmeli. Bu karamlardan aýdýan şol köşkünden çykan ok. Selamünaleyküm. Sen giçe kalıp gittin aga. Giçe kalıp gittin Abdullah. Türkmenistan gurlaşarlar, Türkmenistan yana Kazakistan diyorsun ha. Problemi de bak, men aytyp bolan jogapymy aýtan olsun geplerden görüp. Ay ayto sen Kazakistan'da ayto. Karaş. Aýdýar. Näme Kazak ağzım yapýasyň ha? Abdullah amına koýduğum çocuğu. Sikerim ha hepinizi. Mağa edin ne adamlar gelir Bilimsiz. Yarazit adamlar gelir var. Çok zaten play berdim. O zaman şuna adamlar bilen nemetçik bölüm mutan Abdullah. Yo, östürmeli de ağam şolar. Men de qobolan çopan olur ha. O söküşmek gerek değil. Prosta ne düşündüm Wagtyny geçmek bilen ösje. Men diýjegim bar Abdullah sen giçe kalıp gittin bilen şu Özbekistan Kazakistan ýanyndagy döwletli çykartyp boladyn sen kime satjak onu? Yok, ağamcan sen nemer sen önümü öndür alçı tapyl ya. Sen şu önümü öndür ýöne. Öndürmesen tapylana bol alçı. Men yani dumuyor. Abdullah hem zat var Özbekistan'da da çıkıp duruyor hem zat Kitay'dan ısraklarına kep kurtlaşadılar biliyor musun? O zaman hemen Kazakistan'da davno var yazam. Ben fikrede ağam bizim başka devletlerde yok taatlarımız var. Başka devlette mesela milyonlap gaz yok. Bizimki dünyada 4. yerde biz gaz boyunca. Şu gaz sat başarmasan tekstilin, oğlanlar iş, tekstil, östür fabrikaları kur. Sen edip gura. Edip gurmadan sen ay sereceğim Özbekistan hemmedat çıkarttı. Orsiya hemmedat çıkarttı. O neme hemmedat çıkarttı. Amerika hemmedat çıkarttı. Näde burada? Mesela Avrupa devletlerinde baylyk yok, TV baylyk yok. Şolar ödünde bir ütköşk bar zatlar var. Teknologiyası var, bilimi var. Şu bilimini ulanýarlar da önümü öndürýärler, satýarlar dollary. Satýarlar euro getirýärler, dollar getirýärler ýurdun içine. Sen alacı var onun. Onu etmek üçün kelli işletmeli. Onu etmek üçün yaş nesile mümkünçülük öğretmeli. Alama bilime üns vermeli. Alimlara $1000 verdiyse $5000 ver. Ýöne maňa önümü öndürüp görkezdi. Diýmeli. O önümü öndürmenim ay o Özbekistan öndürýär. Kazakistan öndürýär o diýip otursa onda Türkmenistan çöker gider oturar. Ýöne şurada çıkarıp oturuyor. Ha, oturuyor. Ýöne bizim çıkarsak bizimkine alýarlar. Sen pikir etme ağam. Biz çıkarsak bizimkine ama sen şu özü yurdu östürmeye maksat edin, investisiya gelýär yurtdaşyndan. Ýene senin işçi argan işçin var. 5 milyona işleyen adamlarım var. Özbekistanyň baý adamlaryny, ondan Kazakistanyň baý adamlaryny, Russiýanyň baý adamlaryny getir. Alın ine şu meniň halkymy işledin. Aylyk tölen. Ondan özüňizden önümü öndürün diýsen, olar gelýär. Ýöne oň şertler bar. Yurtdaşyndaky biznesi çekme, biznesmenler çekmeň, olaryň investisiýa etmegiň şertleri bar. Senin ýurdunda adalet bolmaly. Sebebi yurtdaşyndan gelýän adamyň bank nemesine, fabrikasyna, meselem gelip fabrika kurar. Bolýan şo fabrikany sen gorap bilmeli. Sen olardan her türlü bahana bile biz ýatmalmy däl. Olary näle kösemel däl. Olary gorap taklamaly däl. Bizimkiler näme diýär? Bizimkiler olary talaýarlar. Mesela milisiya talaýar olary, prokuror talaýar olary, her kim olary talaýar. Yurtdaşyndan gelýän baý adamlar. Şonuň üçin olar gelmeýärler. Sen ýurduňa gelmeýärse, seniň ýurdun näme däl, adalet ýok seniň ýurdunda. Şonuň üçin olar gelmeýär. Men Kitay bilen Indiýa kurup oturdy otunu. Iň ardan iş anarda Kitay bilen Indiýada. Ha, Kitay'ın işçisi var ya $1000, $2000 işleýär. Bir de $100 işleýär adamlar. Kitay'ın işçisi bile dinlemez şimdi. Bir sanjyk premier zat edelim. Täze ay mardaky $1 milyon, $2 milyon Ýewropadan bankdan alýar garzdan. Ýegenler aljak boldular şu täze aýyna. Alyp bilmekler. Basjak boldular, hökümete geçirecek boldular şu täze ay mardaky. Hem smitana, hem marojna çeldi, hem zat öndürýär şu täze ay. Ete çeldi. Vat kompaniýa Ulokan. Alyp bilenok sebäbi Ýewropa bilen dagawar bar. Mergen Kasimov diýär.
Mergen näme ýalňyş aýtýarsan bir düşündirsene gelsene efire. Näme Mergen sen Mihail aýdýarsyň, Mihail diýip program näme YouTube'da zatda ýazýarda. Näme Mihail diýip program ýaman kän Yok, ýazýar. bizde var. İň dünýäde iň baý millet haýsy? Ýewropa bilen Amerika. Men şolar bilen dostluk işleýän. Men hor adam bilen, Afgan bilen, İran bilen, beýleki hiç zat öldürüp bilmedik halklar, men hemşe olar bilen dostluk işleýän. Prosto logik taýdan bir pikirler. Men hemşe olar bilen dostluk bolmam, men hemşe olaryň ýurduna öz çaralary ýibermeli okatma. Men uça Amerika goý berjek, men uça Ýewropa goý berjek. Hemşe hemme diktatorlar. Sen takyp aldym. O dogry aýdýan gaýrym. Prezident ine Berdimuhamed özü Şwitsariýada okadı. Orsiýada gitmedi, Belarusiýa gitmedi. Türk'te de okamadı. Hemşin Avrupa'da okudu. Şu tayda bilim beriyotuyla, şu tayda okudu. Yani paraforluk yok şu tayda. Şu bilim bar olan için aynen. Bilim bar olan için Amerika, Avrupa devletleri ösya, erkinlik bar olan için ösya şolar. Bizde bilim bermene korkýarlar. Hökümet bilim bermene korkýandy üçin ýurdan östüren oğlar, halka östüren oğlar. Bir sürü ziyan berýär bize. Yok. Hazır yine talık diyen olan var çıktı Amerika'da diyor. Yine çıktı günde açı. 100 adam oturuyan bolsa her kim diýär, nädip Amerika barma, nädip gelmeli, nädip barmaly, gaýrat etmeli. Tebe bizim Türkmenler düşünüp başladı. Men hem şu Türk'te $500 işleýän, haçan men patronum Germaniýada işleýär, Almaniýada, Amerika'da 5.000, 10.000 euro alyp. Maňa o ýerden $500 koy berem, men berde bakýan dedi, enesini bakýan ýazadylar. Bağırım, seyrediyen. Men o tay gitsem, men o taydadan baksam da desem, belki mankak düşünü başladılar adamlar. Yok, men o tay gideyim de. Mala değil, maşallah, gidiversinler. Yok, bizim yurdumuz düzestek var, bir de Amerika'ya gitmek hükmanda, bir de Avrupa'da gitmek hükmanda. Biz o yere gitmana gider. Gitmana, okumana gider. Biz öyle yurdumuz düzestek, bizim yurdumuz ingoğu yurt. Bizim yurdumuz değerli yurt yok vatandaşlar. Bizim yurdumuz, biz vatanımızı söýmeli, biz vatanımızı goramaly. Ýoksa häzir o ýerlere gitsek, biz hemişe kimsinip gideriz. Öz vatanymyzy hakda alada edip gideriz. Nirik barsaňam ýüregiňde watanyň bolýar. Sebäbi birinjiden o ýerde adamlar kösenýär, dogan garyndaşlaryň kösenýär. Ikinciden hem senin bolýar sen taşary urtda doganan bolsaň, sen milletin var da sen Türkmen sen. Sen Türkmen bolan üçin her ýerde de sen Türkmendiňi ýüdüňe aýdýarlar, sen Türkmen diýip. Sen özüňem bilýän Türkmendiň. Şonuň üçin sen hökman öz watanyň hakda, öz milletiň hakda pikir edersin. Meňe milletim bar, meňe milletim şo milletime gowşaýyn, menem milletim görsem doganyň görünýär ýaly bolarsyň. Türkmeniň görsem. Şonuň üçin biz öz ýurdumyzdy düzetmeli. Ilki bilen. Ondan soň halamasaň, şondan öz ýurdumyzdy düzedimden soň halamasaň gitip Amerika, Ýewropa, ýerkesin gider. Näme jogap berdiň, näme jan? Aldylar dostum, men ýanymda adam ertimeti efirine girecek. Bolýar. Bolýar hukman gel. Şonýaly Türkmenistan. Ne Bayka, salam aleykum. Kazakistan, salam aleykum. Sözde ýürejek medan Abdullah. Kak Baykaga gowmy ýaşymy bamyň görüşimiz köp wagtdan beri. Farhat Türkmenistan'da vatandaşlar. Farhat bilen näme bolan bilmiyor. Farhat entägen belli değil. Türkmenistan'a diýip oturanlaryň näme üçindir 2 aýlap oturdular da soň üstünden 2 aý geçenden soň 3-nji aýga ok göterip başladylar. Wahey, näme sebäpli ha? Ya söhbeten sen şo mu ya başga mı? Men Farhat barada aýtjaklarym. Eger siz gelip şu orada maňa sora berseňiz, ýa-da daraga Abdullah nerede? Hem oldu Abdullah diýip sonra oturdum. Onda bizim hemmemiz giderse öler şoýardy. Ýöne. Neşe gazalayda inna. Öýüňizden bilseňiz, jaňlaşyp kömek edip Farhat barada on ýadat bolmaz. Bir derek adamlar. Farhat barada bir zat eşitdim da men geçen ýyl sentyabr, oktýabr aýlarynda roman tanıyan öğrenmeniz. Günde deneyalak görüşüyoruz. Belki gelen azan günde gün aşağıya haberleşiyoruz, görüşüyoruz. Bilerek, ailenes bilerek görüşüyoruz. Şuna bir gün oturduk da. Ama ettim, buna bir soru verdim da.
Evet dedim. Roma'ya dedim. Sana dedim Türkmenistan'ın şöyle başladın dedim. Hatı uğrattın, okuduk dedim. Polye dedim. Sonra bir hattan sonra dedim sen her ikide başlayapsın. Videonu dinledik, çıkışlarını dinledik. Orsiya, Gruziya, ondan sonra bärik geldin sagaman kutulupsun, çörüğün bitin eken. Yani Allah dürtük getirendir dedik tam. Düşünüyor musun? Ben özümden bileyim, ben Allah dürtük getirdi bäri. Olmazsa ben ömrüm çıkmayın. O yağdayım bilen. İptal edilen kimlik, iptal edilen. 1. Ağustos tutulanımızda. O adam şunu köpüğümüzün kimliklerimiz iptal edildi şu anda. Düşünüyor musun? Kimlik olsa da kimlikler içeri tıkıldı. Göçedara. Göçedardan çıkandan sonra umuman sistemde kimliğin yok. Sen kimlik almadık koltuğun sisteme girip kimlik almalısın ömründe koltuğun. Düşünüyor musun? İyi sen kan, iyi mesela kan et koydular. Neyse o dönemin değildi. Buna sordum. Sana dedim Türkmenistan'a dedim kömek etmeye çıkan adamlar dedim. Orada Brezilya diyen öyle. Kömek etmeye çıkan adamlar dedim. Daşlarında varırsın. Aktivistleri görürsün, opozisyanı görürsün. Şonlara näme diýip aýtdydy, näme diýip goýdyk gelse, ilki gelişine debata geldi we ey men aýtmaň hiç kime menden tek bilmesin hiç kim diýip böyle bilmesin diýip geldik. Öwler geçikdi. Joğa geçip şeýle soramda, bana beren jogaby meniň ünsümi çekdi. Yani söyleyerek siz näme diýip otyňyz, Türkmenistan'a gitmeye kelleňizden çıkarın. Bu adayatdan çıkarın. Näme üçin sen dedim goýberen adamlar näme diýip goýberdi senden dedim. Boşuna sen dedim Türkmenistan'dan çıkarıp gövermedilerim bak yaşa dedim. Haber uğradandırlar, malumat uğradandırlar. Halk bilen polisiya, komitet, prokuror, vayanlı, polibama birleşmese bir rejime karşı görüşmek kıyın, yıkıp olmaya bular. Halk bilen egni pagonlar birleşamali hükman. Allah günahsını bağışlayaptır bendenin. Bende olup kurşu oturacak mı birbirini bağışlaman. Dur kutarayın. Odan şanda aydan gepi. O ne için beydi vay dedim. Farkat hal dedim. Belli de dedim. Biz bilemiz biz Türk de diyoruz. Türk'ün ana bolup berse. Olar bäden gıyrıwati beyle di pelki mezat diye kelleden gep çıkay diye aydan gepi. Farkadı dedi. Öldürdüler dedi. Ey koya dedim. Ne edip öldürdüler? Muçi deyip izdivat edip iznenen dedi kül ettiler dedi. Otladılar dedi. Ben böyle soradım. Külünü dedim. Denize savurdular mı? Karakuma septiler mi? Nereye gitti o kül dedim. Denize gittiler diye koydu. Bilmem ayttımı bilemem. O ne denize gidiyorlar? Denize daha kül savuruyor. Ne niyetleri var bunların? Sonra alak. Sondan beri şöyle oğlum benden kaçıp aylanıp 5 sonra cevap verenden sonra. Niye de geçip benim odadan sağlaman geçsin? Niye geçse de sağlaman geçsin. Kim neyme diyeyim olsa da özü bile. Allah şahidimizdir hemimizin aramızda. İnşallah YouTube'da görüşeceğimiz Kim? Kim? Reimber'de nimetli. Ya Parkat oğlandı. Kutardı kutarmadı önemli değil burada. İsim kimdi kardeş? Adım kimsin? Yok. Tamam da adam sana kim deyip yüzleneyin diyen. Sana kim deyip yüzleneyin. Türkmenistan'da Türkmenistan deyip. Men adım Ruslan. Türkmenistan. Ruslan. Öz Kazak'ın koy sen. Yok. Ya Şokunik'ten sen dermedin ya? Yok. O da. Şokunik'ten? Ben ömür söylüyorum bak bana bana söylüyorlar. Kim böyle son kutu öptüler ben. Ama o şu kartından var ya. Dene Şokunik yapıyordun. O Şokunik yapıyordu mu? Ben ona adam bilim afşasam. Medeniyetli olmayan adamlarla. Yok o doğruydu o doğru. Şundan dedim okuturmadık mı dedim ne? O zaman şimdi okumadık miyesi işten. Ya okuva seyretmeye ana yurdun başında oturuyor kurban kulu stomatolog oğlu bilen ikisi yukarı okuturan adamın halinden düşünüyor mu? Bir diploma var ikisi dundum. Okuva seyreden ha. O farkadan bilen netlerinden gelen netti. Eğer ölen bolan yağdayından kaniyeti kalacak değildir. Allah Teala'nın karnını aldıracaktır nesip olsa inşallah bu halka. Vatandaşlar ondan oldu. Reimber'den oldu. Ya yeni birine oldu. Onya gurrun olmaz. Bizim gidenmeden kan olur Türkmenistan'a. Bir ağda verim olmasak bolamda kan olur bir de. Her yeri yani. Şuradan tutup ya bayram ağan amal giderler hazır şuradan tutup onun için o Reimber'den oldu. Murat Kurbanov'dan oldu. Atamrat'tan oldu. Ay planıdan oldu. Ay şimdi şu nimetmeli halk aldı. Ondan gurrun olmaz. Ol bahane değil ol. Bizim ölümüz mert bolmasak adı verip olmasak ondan gurrun olmaz. Onya gurrun gitmeyen menge firmde. Plandan oldu, pistikan etti. Ondan gurrun olmuyor. Kim aydır onu? Plandan bolu kim aydır? Ben var, Reimber'den oldu. Sen şu at yakı gibi, sen bana düşüne bak. Ben sana Reimber'din bana aydan cevabını ayttım ve ben dedim ki ölüm bilen bizi ölüm bilen bizi korkutup bilmeyeler dedi. Sen isle kabul et, isle kabul etme.
Ben her ne kadar hem bolsa uçaskoy diýerler geplemen oturýan. Polisiýa akademiýany gutardyk. Jenayatçyň psikologiyasinden düşünýär sadyrak. Hökümetin agentlerine Allah jana şükür çözýär soňky döwürtler. Öňe uçaskoy bolup mal çapan bolupdyr, adam çapan bolupdyr. Bäde de adam okamak bize kynçylyklar eden öwünüp oturdygynda ýöne. O şo taýda şeyler hayvat atacak diye ben de bizi ölüm bilen korkutacak koyarlar dedim. Ölüm bilen korkutup alacak yolları yoktur buların dedim. İri güç Türkmenistan'a varılacak da senem dedim onu böyle hareket etmeyecek olan çıkış etmeyecek olan otur kırada dedim. Kronikana yazda otur dedim çıkışı da bir direkt saatler gürlüyormuş da. Oyluyorum bir gepler var adam öyle ayağına özün palto kurmazsın. Ben onu hiç göremem. Onun bana ziyanım yok, peydasım yok, özüne günü yetse oluyor. Men eger şoňa bir gram ýamanlyk edem bolsam, gyýdyň skel ýaşamaýmyn, ýetiri çykmaýyn şoňa. Oýdy Hudaýdan tapsyn bolan şo. Şoňa ýetirjek gepim şo. Her kim şondan gep ýetirip bizar etdiler, nerwini oýnap boldular, eýdiýe, beýdiýe. Hani ýazypdyrmyş göreli, ondan öňerek 20 ýyllyk prowaja şeýdikler hem ýazdy, näme etdiler, maskara boldular, ýazdylar. Assalamu alaykum Serdara. Wa alaykum salam, açdym men sen bilen. Ýa-da oňat men ýakilesiz. Bolmaýar. Serdara bir haýyş bar dedi. Şu Poloniýada durmuşyny aýdyp beräň, näkini durmuş. Olardan bir diktator bardy, o paraxorluk bardy. Nädip şol bar ýaman ösüş ekonomika başdy Germaniýadan soň ikinji ekonomika boldy da. Hem bizim türkmenler töweleme iş berip otyr. Töweleme maşallah bar Poloniýa bar durum aýdyp berdi. Näkini boldy? Ruslardan aýrylan soň. Şolaryň solidarnostyň bir temasy bar. Esser döwründen galan we solidarnost bilen hem ýeňdiler. Solidarnost diýmeň esasy düýp manysynyň sebäbi karşındaky insana hormat koymak. Ak olsun, kara olsun, kızıllardan olsun, karalardan olsun tapaw diýok. Bugünkü günde senin bilen bilelikde probleman var, kellen agyrýar dämi? Ol eýleken, bul beýleken, ol ýaşyl eken, ol gyzyl eken ýen problemi bu etmendirler. Hemme bileşdir. Inanýan, inanmaýan, ateisti, kommunisti, beýleksi, watanym, halkym, balaçamyň gelejegi diýenler hemmesi birleşen aklyny ulandıran ve şu sözün adına solidarnosty koyuyor. Bunun içinde birege çydamlylygam goýupdyrlar. Çünki biz sabır diýäse, sabır etmek demek aslında karşındaky insana pikri näme bolsa bolsun. Dünya garaşy nähili gyşarypna garaýandyr. Stolda oturýandyr, dik durýandyr, özüniň işi, sogawam özüniňki, günäsem özüniňki Allah bilen arasyndadyr. Ýöne biz yurdumuzy çykarmasak bu krizisten bizim gelejegimiz gowdal çağalarymyzyň soňuna garanty. Munça ýyllyk taryhym boş diýip, bular şeýle solidarnost oýlap tapdylar. Dinle dur, aýtjaňyzdy sen sonra bunu aýdyp esasy söze geldim. Aýt. Millet halk şu Poloniýa. Millet halk Poloniýa. Eredin. Rus bizim ine hot aşakda bir ýaşly oturýar. Sowetski Soýuz gol gör otyr, Russiýany gol gör otyr. Olar näkili olar Poloniýa halky gol görýärmi Russiýany? Şonu aýdaýyn şonu. Ya Ýewropany, Amerikany gol görýär, aýdaýyn şonu. Men şonu aýdyp otyrna, ýa aýdyp otyrna 81-nji ýylda başlanan hereket. Şeýle 57-de bir gezek bolupdyr, başa barmandyr. Soň 65-de bir çalarak bolupdyr, ýene başa barmandyr. Esserin güýçli wagt emawelin 81-89 aralykda düşündirler ki 8 ýyl dowam etdir bu hereket. Daha türme wasitalaryň zat etselerim, şoňa kitabam ýazdylar bu barada. Gdy nemožlivo stalo možlivim diýe kitabyň ady. Ýagny haçanla diýe ömür bolmajak zadyň boljakdygyna gözümüz ýeten güni diýe da. Manysy ýa periodu bar. Bular özlerine sorayan, bizler diye eser vakti diye 43-45 bilen 57-nji ýylyň arasynda diye Stalinin döwründe diye öýdäki awýarlarymyzy ýygnadylar diye. Bilä men aýdym. 2015-de Gurbanguly Türkmenistanda ýygnady diýmek Stalin agada döretdirler de Türkmenistanda bizim habarymyz ýok. Düşünýärmi? Staliniň eden uygulamasy awýara goýmandyr öýlerde. Oso 65-nji ýylda näme ýene bir azaklyk kellelerini agyrdypdylar. Emma 81-89-da halk uje ýoş hereket etip başlap, geplep başlap türmede bastılar diye urdular ama yitirdiler ama halk ucu durmadı diye. Halk ucu durmandan sonra gördüler ki dünya kan dökülüşük, dünya öldürüşme, düşünüşmesek, ilalaşmasak bolanak deyip cenayet, halk, hükümet, idare işgärleri kim adalet için, kim Allah için diyen olsa, kim hakikat için diyen olsa bir yere cemlendiler. Karşı tarafta kim balon olsa da hükmende kelle çaf öldürmek. 21. asırda yaşapıyoruz. Kamak koy türmede ölmedik diktatör göresiniz geliyor mu? Muzey var Türkmenistan'da diye muzey açık kılır. Türmezde oturduk koyumuzdan pul kazın. Girdeciğini görürsün. Milyarlar pulak geldiğine şoňa prosmotra gelenlerden jivoy. Muzeyde oturduk koy. Şimdi aydınla öldürmek gerekten hükmenin suratda değil ona bakar. Bilir yani. Näme de otylar 4 ýyldan beri adamlar uçturmaly. Polyaklar näkilik anekdot aýtyp berdim ana biri 2 ýyl mundan. Polşan halky diye anekdot aýdy size aýdaýyn gülüp goýýaňyz bilýäňiz emmeňizem gowy. Bir polyak ölüpdir deşe 70-nji 80-nji ýyllaryň aýynda oldy diye esserin sastawyny öýrenmekdimiz diye.
Ölüpdir diye o dünya düştür diye bunu gezdirip böyler diye cenneti dozakı görkes bökerlerine dozak. Bir giden çukurlar, her çukurda bir millet yatır. Yanıp yatır deyse her milletin en başında bir karavul var, her çukurun başına hiç kimin çıkaranak görünüyor, bir çukurun üstü boş diye de. Bana boş, o tayda hiç kim yok mu diyeyim, ya o tayda palyaklar olarak karavul gerekler birbirine ayağından çekerek yatırlar diye. Beylikleri Ermenisinde diye, Yahudisinde diye, yeni birinde diye, Yuzna Koreysinde, Japonisinde diye halkına sen 2'den 3'ten dur diye bekçiler diye. Sen ağzı bir halkı diye. Bir kömek ederler diye. Sen kuyun içinde otuyorsun. Bir giden adam ol. Verin bir adama mümkünçilik döretsen kuyun taşına çıkmanı olam sana yüp sallasa. Ana ben bir yana bir sorak kuyuda beri. oturuverecek mi? Bizde var 3 yıldan beri Polonya'da davay pafaktım guruleri da guruleşeli de anekdot panikdot koyuyorlar. Serdara bir da adayday. Ana sisteması nähili yürüyüşü. Şu bizim Türkmenistan bir adamın elinde. Polonya yurdu. Kimin elinde şu var? Kim yürüyor diye. Hakim. Şehrin hakimi kim alıyor? Saylov var mı? Hani şunu aydı verin indi şu Deputatlardan baş dur bana oraya bir ya. Deputatlardan başlan ne açsam deputat ne açsam aydın hani kim şu yürüyor diye. Ne kadar saylov oluyor aydın hani. Halk göre diye. Hem de halkın elinde. O okumagam gerek değil, aytmagam gerek değil. En berkisi bir o şu halkın içinde gören zadım. Senin milletin kim? Sen nereden geldin? Senin işin näme? Wezipen näme? Götün tene kıymat maşin mi diye samsyk soraglary soram menekenler sana gözüm yetdi. Şuňaňmy? Milletin kim? Kimlerden? Nerede işleýän? Şotunda näçe var? Üstü başyňa seredip sen kim diýen akly. Geýin bapşy işkiler rol oynanar. Senin edýän işiň ýerine ýetiren hereketiň özüňe peýda getirýärmi? Seni mes'ul edýärmi? Getiren kazançyň sana ýetýärmi? Para çağına ýetýärmi? Boldy senin işiň bilen, iý biçişiň bilen hiç kimin kimin işi ýok. Şonun için eýleşler bizdiň ağzı birligi öwrenmeli. Şulara mene esler döwrüne agzaly halk ekenler. Ýöne şu ağzı bir boldular soňunda. Vatandaşlar. Ýadydylar bular menden diňläp indi başgalar aýtyp ber baýkadan başgasyny sonra. Bular koý diýip başladylar aşakda ýadapdyrlar menden. Vatandaşlar. Bizim şöyle edýän ýetirlerimiz bilmändiň fikrimden ösme üçin hemmämiň şu taşky dünýäde näme bolup bör biziň siýasatymyz nähili şodatlary öwrenmek üçin edilýän efirler. Şodatlary öwrenýärde Türkmenistana gitýär. Häzir men ýeke jödüm Türkmenistana barsam sagaman getdim şo ýerde. Derrew aýlyk köpelt, pensiýany köpelt, dollar düşür, bankda dollar berilsin. Şonu ýalatlar talap edip başladım Türkmenistanyň içinde. Ondan Türkmenistan'ın içinde şonu ýalatlar talap edip başlasam, sizem maňa goşulursunuz. Siz meni görýän adamlar, sizem maňa goşulursunuz. Biz şeýdi bir iş ýerine ýetirip bilsek, ýekejesini aýlyk köpeldip bilsek, onda bizde ullokal üstünlük dörer. Ondan hemme halk bize goşulur. Hemme halk ol biz dollar düşür diýär. Bankda dollar ber diýär. Bankda dollar berdiysek etmese köpçülük olup yakasından tutar. Bir o dollar, bir de dollar. Näme bir de adam hasap edemok mu diýersin. Ondan şey diýsek, gorkusuna dollaram berer. Ondan ýöne Gurban ol berdim Muhammed, umuman bizim hökümetimiz şodatlar etmediligi üçin bizi yurttaşından içine getirenok. İçine getirmeýär. Bizi kösep şu yurttaşyndan birden daha şu yurdun içine barıp bir zatlar edaymasynçylar diýip näme halky öz hakyny talap etmänek kömek edaymasyn diýip bizi yurttaşynda saklaýar. Egerde biz birden barýarda halka kömek etsek, şey bolýan problemalary çözmeli bolar. Ýöne bular şoňa şu problemalary çözmäne ukyby ýok bularyň. Meselem dollar düşürdiýse düşürip bilmeýärsi. Düşürmelen islemeýär aslında da ýöne düşürgen bilmeýär şu etdiýsen. Ya onu aýlyk köpeltdiýsen başarmaýar şu. Tebi o zatlar etmek üçin sen mölsep ýitdirmäň, goýmaly bolýan. Aýdym aýtmaň, goýmaly bolýan. Hökümeti dolandyrmaly bolýan. Ondan başarjakmy, sen başarmajakmy belli däl. Häzir wara biziň türkmenler Gatar Russiýa gidip otylar. O çalışma diýip akid otylar. Ýöne bul ýalan gurrun vatandaşlar. Bir topar türkmenler ýitdi. Studentler ýitdi. Näme üçin? Gutordy ruslar, haramlar var.
Indi bizim Türkmen, Özbek, Tacik olanlara ki dotylar. Uruşa. Şonuň üçin garyndaşlaryňyz bar bolsa, hemme kim gaýtsyn Türkmenistana gaýtsynlar ya da Türkiýe. Gitmesinler kim gitjek bolsa, şonu aýdaýyn men. VPN takýanyň bar bolsa, ýatmaşak Çocukluğumda meştime bayram. VPN takýanyň barmy? Ay men wara baştan beri aýdyp otyryn şol zatlar. Vatandaşlar, Aşgabatda Rusiýanyň pasaportlaryny geçende Ruslar diýer çağıryp otyr. Gel dost, gel. Ben sana viza bereyim $45. Gel işlejek bolsam. Şeýdip çıka çağıryp otyrlar. Türkmenawat diýen şäherinde İskra kolhoz owa bar diýip. Galmady 150 sana oglan gidipdir. Galmady bir adam galmady. Ölüme hem getiren oklar hiç de şu yitti olur vara. Bu haram yurt vara dagatmasa biz vara. O yaşamart vara. Dagatmalı şol haram yurdu vara. Assalamu alaykum Serdar. Onu ýalat diýme bayrama. Bizim doýuny buraşyp gitjek boldy Rusiýa berene gawiza. Baýga senin internet ona gitmeli da. Polşa bunu iznaýda bir interesini soraw berdi de sonra onun arasyna soraw goşdy diňläp bolmady. Ýaman interesin bolmuş ol bala. Bir diňläliň de şonu. Ya dara eşdýärmi? Pehnat. Hani gaýtalak goýbersin hadi. Yankı Polşa'daki gurunu bu arkadaş doğan bir soraw berdi. Gato ona soraw berdi. Şu Polşa nädip ayağa aldy. Siýasatyny düşündir. Sen gurläp otyrdyň yankı oglan soraw üstüne soraw berip memeni gepe böldü. Sen şonu podrobny aýdyp beremen. Ünsünden diňläýin. Aşaktaklaram erteki dip yazıp başladı da. Yok gato gowy sen ýaman gato gowy politikany gowy aýtdyra ya. Estağfurullah. Hemmemiz yaraq bilema, hemmemiz bir cemlemiz bir konkretne bir akıl bolsak da zalymyň başyna bir darba indirsek Allah'ın izniyle. Bu da soramaylı Serdar Ağa'dan. Serdar Ağa köp zat bilen o. Böyle şu zada ne vereli? İkinci zat davay. Tarıhını okak. Size var ya Polonya'ya çörek verdi. Siz onun tarıhından bilmeyin. Ne siz tarih? Ne için tarih bilmeyin? Bayram. Benden tek cevap veremem. Bayram. Sen men Amerika'da diýen adam hukuklaryna hormatym bar, men demokrat diýen bölüm patda ekrana gelip bulaşdyrýan Türkmenligiň görkezýän. Sabr et da o. Sen terpiliwi bol, solidarny bol. İçin ýantyran bolsa da için neyse temany ütkedemizak seredin, solidarnyz. 45-nji ýyldan 89-njy ýyl aralykda Polşa diýen ýurt SSR häkimetiniň aşagyna bolýar. Ýöne ondan 1920-nji ýyla çelli Dolu 18-nji asyr, 19-njy asyr dolu we ondan öňe ýarynlaryndan 1920-nji ýyly 18-iň aýagy 19 tamamen Polşa diýen ýurt kartaň ýüzünde bolmaýar. Russiýa, Awstriýa, Rossiýa bolup durýar. Çinizmi kolonial territoriýa bolup basyryp alyp kartada bölünen bolýar. We 1920-nji ýylda, 17-nji ýylda bolşewik rewolýusiýa bolandan soň kim muny Polyak profессорлар aydy. В России, когда была революция, произошла, там было 180 миллионов населения. Революцию совершили 17 тысяч человек, включая Ленина, Сталина и всех остальных до последнего большевика. Индем, мына айдандан соң, Polşa 1920-nji ýylda bulara Lenin aýdy, "Daway bize goşul, biziň bilen bile bol" diýen wagty, bular bolşewik kommunistler bilen atışyp kyrylýar we 1920-nji ýylda erkinligine ýetýärler 126 ýyldan soň. Bilelikde Awstriýadan hem gopýarlar, birinji Первый гражданский война diýen bela bolýar, aýagyňyza düşýärmi? Первый гражданский войнада революция дöwleti zaýatly гражданский войнаны ýatdan çykardylar. Sonra bular döwletlerinden soň döwlet başçy 45-nji ýyl gelýär näýse 41-45-dan soň Ruslar bärini halas etdik. Kolya SSR'lerin ýene de SSR'ň sestawyna girýärler. Wynujdyny. Sowetski komendatura bar, военный nadzor bar, kontrolör bar, tanklar gezip ýör, awtomatlar, maşinlar, soldatlar polny gezip ýör. Poslevoyenna obstanovka Polşada şoňa aldy. Ýöne halk diye köýne arhivleri götürdük, zat etdik, öz ýurdumuzy özümize diklemene wagt berdiler diye. Biz arhiv boýunça nemeleri, proyektleri çıkardık da köýne binalarını dikläp berdiler. Eden işleri, taryhy, ilkinji iş taryhlaryny dikeldirdiler. O zaman 81-89 aralykda gelen wagtda men Türkmenistany gurrun berýän şulara aýdýan zatlary bilýärmi? Точно так же было и у нас в советские времена. Adamlar bir-birinin götüne çöptürtýär diye, bir-birine gövni etenak diye, hondan bärsi diye, magazinde tualetini bu maga tapyp bilenak diye, ýöne tualetini bu magany bir ýerden defisit tanış arkaly patpırlavka tapan adam köçede Ferrari minip geçen ýalyk geçýärdi, howasy şeýle gaýşaryp geçýärdi diye. Bu zatlar ýa-da biziň Türkmenistanda ýaşalyp otdy. Bir çağa bana alma ip bilenak, alma ýen çağany birini görse ýudunýa. Düşüneňmi? Biri gaýşaryp çykyp ideýaşony ýa-da ay biziň hiç adamymız kemdel, öňürýän ýaşap ýör. Adamlaryň ýeň sesi galyňlykda adamlar diňe Allah boýuna öwrenen.
Adalata boyun öwrenin. Bende boyun öwrenmedik. Şonuň üçin hem yalakalyk eden aksenki alyp. Yani Allah'dan korkuya bendelerin köpüsü. Indem bulara gezek gelende bulara sonra o dine siz solidarnost etdiniz. Başta döreninde 81-nji ýylda şu Lech Walesa diýen adam bilen ve Gdańskdaky raboçylar bilen bilelikde dörenlerinde bunu ähli halk goldoýar. Bütün Polşadan ey molades, ura davno paraşyt häkimetden din mal diýerler berin. Polis wamy, milis wamy, KGB'si, waýennisi wamy bular tutup türmäde kyp başlaýarlar. Türmäde kıyalır. Ölenlerem bardy, ýitkidenlerem bardy. Ýöne milyonlarçası kaldı. Sebebi onları türmäge bastıkçalar diye, yığnadıkçalar, üstüne düştükçalar diye. Bir yandan adamlar çıkıp durdu diye. Şakar kalıp başladılar diye sesini çıkartıp başladı millet diye. Biz ağzıvirlik öz asudolugumuzu isleýäs. Bize birinin okada oturan zady gerek derdi. Karşılık korkaçıp şeydi çıktık. Elbette ki bulara bir gel kaptadan dürtenek. Yani kaçanlar halk kolup şak harekete başlama vaktimiz diye. Bizim ucu yeňjegimize de bir gözü ýetdi. Näme Gorbaçowyň slabylygy şo wagtda esler döwrüniň meselem wayska girizjek bolupdyrlar. Şo wagtda bäde general Yaruzelski diýip bir waýenni bar eken minister. Onu yaman görýänem bak, o görýänem bak, kan adam öldürdi diýe de. Rejime el goýup, halkyň rejimine el goýup, ýöne orsa girizmendir. Men özüm çözýän meseleni, sen orsa eslerin eskerini giriz oturma diýip bir meniň pikirimçe şu polak halkyna eden kömegi şo bolan bolmagy mümkin. Öz arasında özlerini gırdılar azrak, ýöne berin wagtynda durdular. Bu bizim için olakan sapak olmalı. Bunlar ýa-da 40 milyon, 50 milyon. 100 ýyl mundan Rossiya 180 milyondy, revolýusiýadan Ýewropa 160-170 milyondy. Bugünkü günde 100 ýyl geçti, Rossiýanyň 140 milyona düşüp kaldy, 120 milyona, Ýewropanyň halky 450 milyona çykyp kaldy. Rossiýa tarapyna 120 milyon, 140 milyon garyp kösüp ýaşap ber, Ýewropanyň 450 milyon sanyk millioner keýpet ýaşap beren bir degasyna çeldi. Şuňyňmy? Ara tapawaty görýärmi? Bilim akıl hemişe ağzı birlik cebistik bilen bolýar. Biz bir-birimize gep tapsak, ondan han bolarmy, ondan çaban bolarmy diýsen, ömrem adam bolmaýar. Şulardan eden misal almaly. Bular diýerli şaýdýar afirini, Ýewropa şeriat bilen ödülýär, bilen zok diýär. Ýewropada şeriat bar hakykatdan. Şeriat diýmek näme diýen Ýewropaýsy soraýan? Şeriat etdi sosialny swot prawil diýer. Yani adam hukuklary, insan hukuklary, hayvan hukuklary, priroda hukuky, dünýä hukuky, bu medeni hukuk, goňşy hukuky, hukuka dayanýar. Şeriat diýmegi hukuk diýen sözüni bilýärler. Yani bizim olsa seretdi. Musulmandan adam kafir diýen Ýewropa, Kur'an-ı Kerim'i İngilizce okaýar, Orsça okaýar, Polakça okaýar, her dilde okaýar. Kur'an-ı Kerim'i okaýar da Allah Taala näme diýär. İslam Bibliýa okaýar, İslam Tevrat okaýar, her kim bilen okaýar diýen sen Kur'an-ı Kerim'i okaýar olur. Kur'an-ı Kerim'de Allah Taala musulmandal bar, musulmanda elhamdülillah müslümanım diýmedikleri üçin ehli kitap diýär. Ýagny ehli kitap diýeni kitaby bilýän, kitaplary bilýärler diýär. Yani kitaplary okaýanlar diýär. Olar da kitabyň diňe ilim tarapyny aldylar da we olara ilim geldi diýär. Ilim gelenden soň olar öz arasynda tartyşyp başladylar diýär. Men akylly diýdi. Dursana. Dursana Polşada. Mergen geldi ya. Şoza işledi diýär. Ýaşuly görýär pikir aýtsyn, daway siz topu. Bilemem, soraly şol derdi, menem gepler wagty şo bölýärler bölse. Serdara, stop diýen wagty size söz bolýar, gyzyl. Stop diýen wagty stop bolmaly, bolýan? Şo gürleşdik. Böyle, sen wezifen berýän. Mergen aýdym. Men Amerikan aýdym. Moderatormy sen? Kara sonra alana Serdara, o udatlar aýdyp berdi. Serdara Allah Taala diýip başlasa, baykan bir ýere büküllep başlaýar da. Men Yahudileriň arasynda geçipýän bayka, giýje güniz Allah diýär şular, wara 7-24. Öler ýaly gorkýarlar Hudaýdan. Sen şeýit korksaň, dünýä sen aýaga ýykylyr. Uda gitmeliňinde şo barada aýtjak atlam. Lech Walesa diýdi. Lech Walesa diýen adam ödem şo görüşýän wagty türmäge düşdi şol adam, ödem türmäge oturup. Indi şol adamyň bir wakasy bar da, ýa-ni Lech Walesanyň o temadan çykmaýyn sag bolup ýardyma saldyň. Şo Lech Walesa başta hereket başlaýar, muny halk goldaýar, gowurýar. Osan bir gün meňe izlen milisiýa gelýär, kinosy bar, onu isleseňiz paýlaşaýyn, gaty gowy düşünýäňiz manisine gowy düşürilen. Hollywood eden özüm. Ya kyny gaýtyp gelýär, halk görýär. Dur men adam bilen gepleşip alaýyn diýip meňe milisiýalar adamlar seni äli görse iyi diýär. Is adam bolmaýar ho bizim halkymyz bilen düşünüşmejek bolupdy men diýär durýar maşyny. Durýarlar bularyň aýnadan kelesin çykarýar da ay plany näme diýip o adamlar ýüzden ýermeli ýa kat men bilen mi demir ýa bilen üstüne ýylgyň munyň. Düşünýärmi? Üstüne ýylgyň munyň. Ey sen sebäpli şoldur boldy. Yaman ýaxşy ýaman oňuş bödük, ýaşap bödük. Sen bizi ne güne saldyň diýip hakykatdan linç etjek boldular, kaçyk tutuldylar. Düşünýärmi maşyny? Ýöne bar. Şo wagtyň geçmegi bilen halk düşündi. Bir san taryh mugallim bar.
kreatif börekam duş gelip gurrun verdi. Diye ki 1989 ýylda 81-89 aralykdaky bolup geçen herekette diye wallahi billahi diye bir mucize oldu diye Polyak halkı diye revolüsiya deldi. Evolüsiya amala aşırdı dedi. Yani ilkinci derecede dedi. Evolüsiya amala aştı dedi. O zaman dedi problem aldı. Moment çözdüler. Toğalık dolam oldu dedi. Oturdular hem gürleştiler hem düşünüştüler hem halkın gözünün önüne ne olduğunu hazır dedi. 30 yılın neticesinde de şu at dedi. Bir şu hareket eden atababalarımıza sağ olsun haydi otururuz dedi. Yani izini devam ettirdiler. Birbirine bu katmanı lakatmanı koydular bizimkiler. Sereden Abdullah. Sereden. Bolya hey. Sereden hazır var Mehmet. Hazır biz Rusiyadan ayrılsa, Rusya dağıp gitse, biz var özgürlük bolya, diktatörler şundan korkuyor. Şundan hazır Zelenski Şvitsariyada 90 sanı yurt geliyor. Zelenski çağırdı, bizim 5 sanı yurdun prezidenti çağırıptır. Gelinler dedi. Gelinler boldu, hvatit 70-100 yıl oturdunuz aşağında. Kulak asıp koyarım can edende Moskva boldu. Gelinler şu tayda gürleşili, ben özüm komak ederim. Zelenski Berdimuhamedov çağırıptır. Mirziyoyev çağırıptır, İmam Ali Rahmonov çağırıptır. Ama belli değil. Amerika'dan var ya Şvitsarya diyen yerine yine İyul'da ol ya hazır önceki nimede aylar nime ol ya şu. Sami. Şundan yine görürüz vatandaşlar. Bizim 5 tane yurt gidiyor ama gitme. Eğer de gitmese yine sizin vatandaşınız. Korkuya, Rusya'dan korkuyorlar. Koşulma. Sebebi Putin hem zaten yürüyor ya bizim. Haydi benim vatan. Mergena aydın şu fikirlere. Aydın hanım bunlar. Hayır. Şu yani var yaşlı ne dinlemediniz he. Türkmen mi o mergen diyen yaşlı yukarıdaki. Mergene aytjaklardyň bar bolsa ayt. Mergen Kasimov. Yok men aytjakladım yok öyle siz dinläp otyň. Gowurumlar bolupdy şu an. Mergene aydın gaýra dedim barda pikirleriniz aydın dinlerin dazınız. Çedara bir mene durun o söz verin bitti. Yaşlı geldi bir söz. Aynen men pikirimçe bir esasy da şu demokratiýany ýok etmeli. Düşünmedik. Demokratiýany gurmaly diýenmi? Demokratiýany gurmaly, diktator ýok etmeli. Diktator ýok edip demokratiýany diklemeli. Aslanly da şol men pikirimçe. Doğru. Bolar vatandaşlar. Bugünlükçe efir yapayım ben. Erteği devam ederiz. Ne oldu? Avalın geleninde Tanrı Kasım Türkmenistan'ı her kim günde bir saat Türkmenistan hakkında bir rahatla fikir etse, bir rahatla açıp okusa ya gelip efirde like bassa, bizim videolarımızı görse Türkmenistan yavaş düzeliyor. Türkmen halkı düzelirse Türkmenistan düzeliyor. Problema. Biz öz fikirlerimizi östürmeli, an düşüncemizi östürmeli, dünya garayışımızı östürmeli, tarihten, edebiyattan, özümüzde meňdeş bolan ýagdaýlar kän bizim tarihimizde. Häzirem bolup duran Demokratik Koreýa diýdim, Afrika diýdim. Şol ýer döwletler, bizimki döwletler bar. Ýöne bizimki ondan şolardan seredip şolar näkili görüşýärler, şadatlar bilen şonu öwrenmeli. Şonu öwrenmeli, başgadam tarihte kän padşalar bolan şolara garşy çykan nemeler bar. Halklar bar, şo padşalara garşy çykan halklar. Şolaryň näkili tejribesi bar, şodatlary öwrenmeli. Gara günde bir sagatyň şodatlary öwrenmek üçin bermeli da. Günde bir sagatyny puluň mehrinden geçmeli. Puluň mehrinden geçsek, onda bir yurttaşynda $500 alýan bolsaň, yurdun içinde $1000 alarsyň. Eger de günde bir sagatçyny Türkmenistany düzeltmek üçin baş etseň, onda $1000 aýlyk alarsyň. Yurdun içinde aýalyň ýanynda, çagalaryň ýanynda. Adam geleceğin üçinem yatırım yaparsın. Gelecekte dem tenin çağan yurdun içinde yaşar ve ayağının yanından gelip çıkar. Sağ olun vatandaşlar. Öğrenetime gelmeye. Yo, vaqt bilen öğreneriz vatandaşlar. Sağ olun, Tanrı